Akşamınız hayırlı olsun, hormatly adamlar. Sapar Ağa, Aydın. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Salam. Aydın Kebile. İyileşler. Buyur Aleyküm. yine. Aleyküm selam Sapara hakemine. İyileşler salam önlerinize. Sapar Ağa bugün hep däniň soraw jogap güni. Birleşlerimizin sorawlaryna jogap berýäs boldugundan. Ýöne yarım saat soraw jogaby başlamazdan ozak. Gündemdäki temalary gürrün edýäs. Biz näme diýenler bilýändir muny. Bugün Türkmenistan'ın gündeminde şeyler bir ýagdaý var. Onu hem de bilýändir. O şeydi o nemeden başlaýaly. Yine bir çäre dabarasy ýene-de edildi. Her belli bir wagtyň aralygynda geçirip durýarlar. Hamala günäkärler tapdylar. Soňunda şolary cezasyny berdiler. Mundan soňra mawa Asuda Aspan, Bahtiyar Diyar, Garaşsyz Türkmenistan bir taraplyk hemme zat dowam edýär. Ýine şo zatlara da päsgel berýän. Bir sany, iki sany kiçirek ogurlar diýeli. Ýine bu kiçi ogurlara uly ogurlar näme diýýärdi? Cezalandyrýardy. Gyzykly tarapy şeylere cezalandyrýanyň biri barmy? Ünsme elmudama çekýär, sebäbi bir gäbir suratlar var, şoňa benzedýän eliniň üstüne goýup oturýandyr. Prezident diýip boýlan adam. Ýakynrakdan seretsek o şeylerek ýöne muny ýine bularym şeylerek oturýar, diýleşler. Köp itler şunuň ýaly, ýani elini, aýagyny diýelýärdi. Öň aýagyny aýanyň üstüne goýup oturýan halatlar bar. Ýine ulam şo bir halatdan näme görýäs biz bu taýda bir şahsiýetsiz bir adamy görýäs, gorkuzyp, ýine eýdip dur, beýdip dur diýip gıýgyryp sahna gurnaýarlarda biz nämäni maglumatyny köp alýas. Ýine şul adamlaryň şu kameranyň arkasynda ahrana diýilen bir addel dur, o addel Orset tarapyndan iyi berilen ýöreýte şulary ýesir hökmünde tutýarlar. Şonuň üçin hem ýa-ni nädip durjagyny, näme etjegini bilen oklar üstünden gülýärler. Garasa her türlü bir ýagdaý bar. Ýöne bizim meselemiz o däl bugünlükçe. Bizim meselemiz çäre. Çäreler näme üçin geçirilýär? Bularyň nemesi näme? Manysy näme? Saparadan sorajak Sapara komünizm döwründe de ýaşayan hem bir işlän adam hökmünde. Yani komünizmde de şuna benzer çareler geçirilýärdi da ogryny tuttuk, astyk, ýine halkyň paýogundan ogurlapdyr, paktasyndan ogurlapdyr, ýene nämesinden edipdir, onu böýüpdir, onu beýdipdir diýen ýalyk bir komünizm döwründe de siýasat ýöredilýärdi bunu we hemmekmen bilýär şaýatlar hem bardyr. Ýöne asıl mesele sistema barman ýa-da barmajak bolup şu zatlar edýärler-de. Sapara siz bir misallar beriň, soň şu sistema barmajak bolup demedýänliklerine öz pikiriňizi aýdyp bilersiňiz, soň Aýdyňa sorar sol nämäni. Ýene şu çäräni eden bilen nämäni üstüne Neme? örtbas etdiler. Yani iki mesele var da bire buğday olursa beyleksem yani Bile doğursa. O petek diýerler. Ben petek diýseler yani men ağımda yani kuşuma ayağımın aşağına näme diýerler petek. Meniň hem şeýle Sapara. O adyny bilmedim. Meňe gulaguma nemeden ok o ters yani ağın altı neme terpiyeli o ben şu kuşun içindeki petege gidiyorlar petek diýerler. Petek satıp türmäe düşüp ýörler diýen. On bildiğini bolan ok mu? O bilet bolmaly, bilet bolmaly. O ikinci mesele biz o nemeden kendim etmeli. Ne buğday oğurlu arada gurrun edeli.
Yani buğday oğurları ağlap, o yengrep, o deme diyorlar. İnni şu meseleni seyredel. Bu zadın neticesi olmalı. Bunun sebepleri olmalı. Türkmenistan'la sebebe hiç vakit iğneyenlerdirler. Yani petbahçılığımı büyük bir yerim sol. Bir türlü maksatlar bilen edilen olmağı mümkün. Yani nadanlıktan edilen yerler az değil. Şimdi yani buğday oğurluğu. Yani oğurlanan buğday niye dösüyor? Toprak dösüyor şeyler mi yerde? O yer kimin ki? Yani mesela şu taydan başlayanlar. Kimin yeri? Eken kim? Buğdayın iyisi kim? O buğdayın iyisi belki de yani potrot diyen nemen vardır. Potrot. Bu da yanlış neme. Potrot olmalı. Batrak olmalıdır. Yani batrak deyip bir söz vardır Türkmen'de. O batrakın fonksiyonu yani demesi, düşündürüşü o kinoda ayetlerden yemesinde de vardır. Batrak köyünde Türkmen sözüdür. O bayın ne kapısında işleyen neme batrak değilyendir. O payını işleyendir. Ya karnını işleyendir. Pay olanı da onun neçeti 20'de neçeti o da bayın ıntavına galan bir mesele. İndi buğday yani yerde ötsen olsa toprak kimin toprağı dedik o toprak yani devletin diğerlerde o devlet kim o hem için bir toprak o eken toprağı değil ödeyen ne konu ne mesela yani Dayhan fermer diyelim Dayhan diyelim ö toprağını eken olsa şu tayda şuları alak buğday oğurluğu bolması mümkün değil. Buğday o pakatını yeterli derecede bir yerde tatıp koyuverir, bolması da ammarına durur. Onu hiç kim uğurlavan bilmeye, o ağlavan bilmeye, başka da adı belki bilmeye de. İnni metele geleli, yem çip toprak dayhan kıdel. Dayhan öz yerine kınok. Bunu pertkelçilik veren kim? Şunu etmediği adamlar kim? Ya da kuruluşlar, kurumalar. O yem çip 30 yıldan sonra toprak dayhan kıdel. Halkın kıdel. Devletin kıdel. Devlet kim? Devlet ne verdi Muhammed? Oğlu ile nemeti. Sapar Murat Niyazov'tu. Kadından devlet olup bilen. Yok. O devlet bir adam devlete. O toprağı olmuş onku. Dayhan o tayda ne yapıp buldu eki? O kim çoğu ek değil. Kim çoğu doğru ektir yani. Mesela günahkarlar şolurdur. Yani buğday doğrusu bu da atlar yani şu da atları yani toprağın eyeti kim değilen meseleni çözmeli adamlardan müntü başka yerik tohuma için edilen dağıtlar. Ne, neticelere demedi yerlerde. Sebeplere değil. Sebep o toprağın daygana verilmediğidir. Bu nemetine tetkilçilik veren kim var? Kimler var? Hayati uğramalar var. Yani 30 yıllar şu mesele hiç vakit yankı ala edip televizyonda okudun onu. O nemçip toprak dayhanıkı değil. O ne şunu nemçip vermedin deyip yankı geldim yani pay yemedi yani. Kur'an geldiğin oğlu ya ödü. Kellesini sıyırdırıp halkın önüne eli demeli ağlap cevap vermeli. Ben şunu bilmedim. O arkamda ors vardı. Ettirmediler bana deyip. Ne mesela çıkmalı nemesi çok olmalı. Bunlar ne diyorlar? Bu da bir uğurlattır diyorlar. Kimin buğdayı? Şu buğday kimin buğdayı?
Şona aytıp bilen adam var. Devletin buğdayı bolup bilen ok. Devletin buğdayı bolyan näler? Kim yakın olsa şonkudur. Onu zor edip bekleyen bulunmaktur yani. Ne bu mesele ne stayda yani seyredilmeli mesele. Toprağı dayıhana kim vermendir? Kim perkelçilik verdi şu zatlar? Zatlar 92. yıllarda çözülmeli zatlar. Yani şu mesele deredin okurdan bir bolda uğurlattır diye. İkinci mesele gelelim, bilik meselesi. Bunlar onun has gülkünç. Yani günde 100 tane samolyotun uçuyor. Yani çünkü uçan 100 tane samolyot ya 200 tane samolyot ya da 500 tane samolyot ve Türkmenistan aeroportunda günde 500 tane samolyot uçup gelip gitmeli. Yani çünkü yok şu. 2 milyon halkın daşından olsa, 2 milyon halkın daşına çıkmak isteyen olsa, 4 milyon pasajir abarot var da. O senki olsa hep de mün. Bolup bilse mün yarım. Adam uçuyor. В источнике Википедии об этом говорится следующее. Премьера означает первый показ, первое представление. Ana mesele Kotay'dan. 1400 hep de Türkiye'den Türkmenistan'a 1400. 1400 uçağın olsa 2 milyon 4 milyona talep bağ olsa o tayda hem de rapor biliyor. Ne o? Ne yapayım şoğu seyredilen ok bu mesele seyrediliyor. Ne o? Ne? Türkmen hava yollarını kim çökertti? Ne yapayım çökertti? O. Çökerdenler kim? Ne? Türkmenistan aeroportu var. 2 milyar, 3 milyar pul harcanıptır. Ne yapayım şu tak samolyot uçup konan yok. Yüzlerce, milyonlarca. Bunlar jurnalist olmalı. Yani ben değerli yapar misal getirdim de. Ne Gardımonlu aeroport vardır. Ben ayda bir kitap uçan da şu taydan. Norvegiya. O Türkmenistan'ın 3'te bir bagajına vurulan tam neme aeroport şu. Günde milyonlarca samolyot uçağa geliyor. Ödem Türkmenistan'dan tanı kendel 4,5 milyon. Ödem yerin ağrı ucu değil yani ağrı demirgadık buğulak yani. O bir yani yolun bir ortasındaki bir transit geçilip görülen yerim derler. Şu tay milyonlarca samolyot geliyor da. Burç'ta, uzakta. O da öyle yol yani kırasında yerin ağrı ucu değil yani yer ağrı bunun ayağını salla oturuyor da demirgadık buğulak yani ağrı da rahat yok. Ana şu da atlam öğünü yemeden mesela şey seyretmenin mesela şey çözme. O blog yani ko bil demesi yani taknan demesi. Taknalan Bir çare de değil bu. bir kasir kız o Türkmenistan'ın hava yollarını yapıp bilen olsa O. bizim devlet yok o tayda. Hiç de adam yok. Hem çünkü mesela ne Floriyalık şeyle seyredilen o ne Türkmenistan'da ne sonra Rotay'da. Halkım ne şu adamları o yani ağladıp inledip demedip onun sonundan hoşal oluyorlar da ay bolayıptır diyen de mağdur içinde. Ya da bolmalı, hoşal olmağına karşılıyor. O. Ne? Bulun ne? Bağvara bu türlü ya da ya ne? Ya da adını ne edeceğim bilmem okşulur. O Aydın'a söz vereli Sapar ağa. Oluyor. Näme görýär bu çärelerde? Bular näme gazanjak bolýarlar? Çevrelerde kendine olan yankı anıklayış, antalayış bulluğu halktaki kahar gazabı verdi. Olan azık hareket mescidi ve biletler kımmat bilet yok.
Şimdi şol ýagdaýda olar şoňa günäkär tapmaly. O tapawdy kim bolsa da o ýerde bunu random saýlaýarlar meniň pikirimçe. Barlap beren adam ýoksa ýa-da prokuraturanın görkezýär şey dip anyklady diýe ýöne o adwokatyndan näme hiç bir ses çykany. Olaň adwokaty ýokmy? O süýt bolan näme şu görkezden oklar. Hawa suwdy görkejenoklar, suwdyň karary ýene adwokatyň olara goramak üçin ulanan ýa-da aklamak üçin diýen, goramak üçin diýen, goramak üçin Ben nembeti olmaly. Ama hani şol advokat neydi? Advokatlar neydi? Advokat olmadık yerde suut olma mümkünçiliği yoktur. Eğer suut olmak şart. Şol advokat hukman bolan onu. Talavuş olsun. Sonsuz olup bilmeyen suut. Suut edip bilmeyen bir adam advokatsız. Advokatları görülen değildir. Ondan sonra buğdayı oğurlaptır. Şimdi ben onu havara göremem. Sizin aydanınızdan oğurlan olsa oğurlavan öyünde oyan değildir. Bir erik satandır. Nire satılıptır. Yani o zatlar ne için gözlenen misal için. Satılan yeri vardır onun. Biri satın alandır buğdayı. Ya şu buğdayı toplap öyle oydum. Ya buğdayı ne etti? Gömdüm bir yere. O ağ altında işyalık altında ipik edip gömen olur mu bilir? Artıklarımı açıp ne der satın. Yani şu zatlar ne için aydınlanır? Yöne kayzat olur Türkmen halkını ne ipik ediyor da. Ne deyişen bunlar Yudiya iyi diye. Son için o havarlarda, yani ön havarlarda da hem işe bir türmeye basılan vakti yöne koy bir zat prokuroru görkejendirler. Prokuror türmeye basıp bilen o var. Näde bir prokuror biyin türmeye basıp bilsin. Yöne Türkmenistan'da basya hayran galaymalı o. Prokuror görkeje suudun kararı, suudun geçişi eğer halk düşmanı ya da halkın hakkına uğurlan olsa onda açık suud olmalı hem benim görmene hakkı var onu. Eğer diýeniniz doğru olsa, yani buğday oğurlan olsa, devletin nämesine oğurlan olsa ya da şu cenayetli devlet işi bar olsa ol halka açık olmalı değil mi? Devlet kimin halkın olan yerinde joňalyk açık suut bolýar o zatlar. Ýöne berde diňe oýundan ibaret soň ýene bir zat var. Mysal üçin ýine Şweýçede sapara sizin premier minister birine buğday oğurlapdyr diýip suut alyp bereni görseňiz. Buğdayın iyidekilerinden bile noklar. Erk böyük ya öldü demedi. Şüphede buğday uğurlap bolanok. Türkmenistan'da da yer şu dayhanıkı olan olsa, buğdayın dayhanıkı oldu. Şunu uğurlucu adam yok. Yani şu uğurluğun bağırlığı, şu hükümetin yokluğunu ağını diye da. O mesele şu taydı. Hava üzerine misal için Türkmenistan'da önkıyalık o Orta dövründe yankı maldarçılığı devletin elinde kendine koyun mallar, iri şahlı mallar. Şoňalyk ýagdaý olan olsa ene mal oğurlapdyr diýen çıkarar da et defitsit olanda bundan bir 2 ýyl mal oğurlapdyrlar diýip Çıkardılar, ne stafar ettiler o. O oyunlar kän edildi. Yok şu wagtda Türkmenistan'da edip bilmeýärlerse devletin elinde galan mal ýok diýeli. Ýa-da şoňa sistemadan hem mallar çıkarılan mümkinçe. Oynap bilen oklar. Ýöne şu halkyň ýanky problemalaryny görýärler. Köpçülik hem gün-günden gahar gazap ýanky dawleny artyp başladykça bular hem şu günäkär tapyp ine şular günäkär diýip aýtmak üçin edilen oýun ýani başga hiç satlar. O bilet satýan meselesinde o bilet oğurlapdyr. Men onu düşünmedim. Şol oğurlandyr da samolyotlar biletsiz näde uçsun? Näme edipdir ýani o bilet oğurlugy? Bir kasir o Türkmen hava ýollaryny çökerdi ya. Orada olar güýünden düşünüp soň ýa-da para alan olsa, biletin üstüne para alan olsa näme bolmaly? Ol arz etjek ýa-da şikayet etjek tarap ýene şu para beren olmaly. Ýa-da ol şikayet etmese para horlukda biri aýyplanan ýagdaýynda para beren, para almak ikisem deň derejede kanun öňünde günäkärdir. O gymmat baha bilet alan nirede ine onu tapmalı. Ýöne bizde gynansak da ýanky cenayet var ortada ýa-da günäkärleme bildirýärler, ýöne bir tarafy bildirýärler. Para alypdyr diýe. Kimden alypdyr? O adam ýöne kendine göz öňetir. Bir adam para alan olsa para verenem bardyr. Para vermeden cenayetdir ýa-da olar bilen ol. Ýöne bu oýundugyny ine açıçan görünüp durdy. Yeme bir oyun elde atma içinde. Şuları yıl kettiler ha. Şuları oturuyor şu tayda. Yine çın yeri şu tayı. Bu inandırıcı ya.
Aydın ýene bir gyzykly tarapy bar. Indi bular biledi şol gymmata ýa-da üstüne pul almak üçin bilet ýok diýip ondan soň gymmata satypdyrlar diýýärdi. Indi Türk Hava Ýollaryna geleli. Käşke ýadyma düşmändir. Suratyny alsam bu boljak eken. Türk Hava Ýollaryna iň ýakyn uçak bilen bilet alyp uçmagyň bahasy näçe bilýärmi? Yok, ben bilemem. 1900'ün üstünde dollar. Bular hem gymmata satýar, bular hem suud etsinler. Türkmenistana uçan okmuş olur neticede. Türkmenistana gymmata uçmaly däl. Iň ýakyn Türk Hava Ýollaryna bilet almak üçin girip seredin 34,5 ming lira diýär. Kemine hepde iki safar samolyot goňan aeroportda ondan ardan samolyot uçup bilen o. Betele şo taýdadyr. Ýöne cezalandırsınlar. Para olar gymmata satýar. 3 milyarlyk aeroportda hepde 3 tane samolyot goňan orta bahasy altyn bolmaly. Agramna. Betele şo taýlarda. Bu havarın özü, yani aytýana bizde şahsiyet diyen ya da kişilik kalmandır adamlarda, yoksa bu zadın özü bulan edeni işini her azıcık bir bilinçli toplum ya da bilinçli halk olan olsa, akıllırak olan olsa bu zat yani skandala getiriyor. Türkmen Hava Yolları deyip bir firman var, onun içinde işleyen biri biletken bahalarını manipülasyon ediyor. Yani göz onu etip bilen o firmanın. İşgari onun. Bilet satyançısı biletlerin bahasını manipülasyon edip biliyor. Yani başka dünyanın islendik Türkmen Hava Yolları bizde Türkmenistan'da en ulu firma aydalı. En kiçi avia firmalara serediklerim bir işgari biletlerin bahasıyla oynap biliyor. O firmanın yankı yukarıdaki nemesi diyeli yönetici toparından bir ruhsat ya da şolon näme diýeli ruhsat bolman biletken bahasını bir yankı manat oynap bilýär, 1 manat oynap bilýärler mesela. Eger ol şo oynadyp bilýän olsa bir işçi şonu edip bilýän olsa diýmek sen o hava yolları firman ýok diýmek. İşlän ok diýmek. O dolu çöken diýmek. Ya da näme diýmek ol yalnız masam esir dargajak wagtları zatlaryň bahaları hem kontrolsuz olan için dürlüdür. Mesela için aydalı kemine evlenmen şol bir zat satyan olsak maşyn satýas kemine 5 manat diýmen 150 manat diýilýär. Ýöne kemine de şol Avtopro morslan. Kemine de şoň işgäri menem şoň işgäri. Bir köçede magazin berem. Ýöne esir darga diýmek ýokardaky ýem näme gitdi. Ýa-ni kontrol edýän, şonu işletýän menejerler ýok diýmek, aşağıda soň satyjylar islen zat etýär. Yani bu vatan havarlarında, Türkmenistan vatan havarlarında özleri açık aytýarlar. Yani Türkmen Hava Yolları dolu çöktü. Hiç kim ona sereden ok. Menajer ya da şonu dolandırıcı yine hiç kim yok üstünde ve kasirler islen zat ediyor. Biz hem onları tuttuk diye kahramanlar. Alem. Batı näme zat? Soňa mine bir näme diýerler de bir öz watanyň we watanyňa ýa-da döwletiňe buýsanmak gowy zatdyr, gaty gowy zatdyr. Döwletiňe buýsanyp bilsen, watanyňa buýsanyp bilsen. Ýöne başga dünýäň haýsy döwletinde gördüňiz bir prezident ýa-da döwlet meselesine döwletiň çok iň ýokardaky ýa-ni prokuraturasy ýenesi bilet ogrusyny tutýar. Onam ekranda görkezip. Onam ekranda hemme millete görkezip ýa-ni ine siz uçup bilemok diýýäňiz, oňa ýa-ni arkada Günäkärler şular diýär. Arkada günäkärler ine bular biz bilet basýas, bularym bileti ogurlapdyr. Şoň üçin uçup bilen samolyotlar. Samolyotun uçmak üçin ýa-ni bilet gerek. Bilet olmasa Petek bilet. Petek olmasa samolyot uçup bilen ok. Peteksiz näde? Aydın ine Trump'a yenen bir dava açıldı da. Havarın var mı yok mu? Eşitlenlerdir kanur. Trump bunun nemesi yok mu holdingi şu biznesi? Şol korrupsiyada günahkarlanýar şu wagt. Eýem 4 gün bol berenler 3-4 gün. Salgyt tölemezlikde. Firması şonun salgyt tölemezlikde. Yani korrupsiya var da. Indi şul adamın
nemesi bir sahna çıkıp o bir giden videolar, yeni nämeler, habarlar bolup durany wa. Pikredin Amerikanyň mundan öňkü prezidenti korrupsiýada özem Amerikanyň ýani ilkinji gezek bolýar Amerikanyň taryhynda. Ulu davar edip görkezenoklar ýani munyň usuly nemesi bar. Hemme adam aýdygan durlar, islendik maglumat amal bolýar ýöne. Şunun ýaly bir çäre ýok. Olon samaryotlar uçup dur tabii. Şondan mı ka? O. Şeyle bir gülkünç ýagdaýlar. Buğdaylarının beýeti var. O fermerler. Her kimin ya da her guraman, her kişinin özü işi vardır. Yani devlet sistemasında ya da mekanizmde ve şu işi yerine getirmek bilen meşgul oluyorlar. Mesela için Türkmenistan'da yani oğurluk yine onayla prokuraturan vardır, sudun vardır, tamam advokatlar vardır. Yine şoların işi. Yani prezidentin ya da hükümetin onyalık bir vazifesi ama yok bir filanlar. Başka işi yok bulamaz. Kimin? Başka iş olmasa bilemem yani onyalık mesela ya da biletin kımmat bilet satıp deyip ona devlet meselesi alıp yani Türkmenistan'ın hem probleması çözüldü çok aldım. Yani bilet satıl yani biletiniz bolsun bolmasın samalyotlar yani uçma için bilet şart değildir. Samalyot uçma için hava tamam samalyotun motoru lotçik. Sonra uçup biliyor samalyot. Ne başında neçe halk var. Ben halkı başında yarısı. Ne solar hakkında içeride içili söz yoktur. Yani başında caylanan bir neçe bin adam var. Onlar hakkında da söz yoktur. Aydın yoktur. Yani adam öyle hiçbir hesap diyen yok. Yani bile kımmat sattın deyip yani 3-4 bin adam etir. Türkiye'nin öylelerinde. Türkmen şu arada ne yapmış faydan oklar. Ama bu ne kadar olmalı bir yerde. Onu hem tutun. Yönü kıynaşlı yeri, yani şu ağlap durunca kıyacağız var ya. Ne şu türmeye gider. Oturur. O tayda yani türmeye var yanca da bir topar militen nemen elinden geçer. O beyleki kelleti yalana ağlaşıp duran yigitler vardır. Olurum turnalıktır. Pidaya diğerlerde kurvanlık tokkulları bulur. Günah geçiler ha. Günah geçiler de. Hova bu yankı çare sakna yankı çare dip kan ideas nançin ideas bu zatların adının hemmesem çare dip bilinmeli düşünme üçün tanama üçün yankı çare yok munda tanama üçün ansat olmağı gerekli. Yine Yuri Bezmenov deyip öňem aýtdym şol adamy görüň hökman suratda KGB'nin propaganda ve işleş metotlaryny ýa-da Sovet Ors nemesiniň KGB'siniň gyny düşündirýär ýöne şol entegem üýtgän okşol bir zat. O KGB'nin iň güýçli elindäki ýaragy neme diýär? O çaredir diýär. O aktivni merapiriyat diye o adına. Aktivni merapiriyat edilýär. Türkmence tercüme etseniz çare bolýar. Başka hiç zat değil. Bunun bir hakikat bilen bağlanışıklı yeri ýokdur. Şu taýda hiç bir hakikat ýok. Yani aydyp çykdy yani bir biledin. Ýoklugy ya da satylmaýanlygy ya da gymmat satylýanlygy bir kassira, bir gyzjawaza bagly bolup bilýän bolsa diýmek bu ya yalandır ya da devlet yoktur deyip o etmeliler. Türkmenistan'ın ýagdaýynda ikisem hem devlet hem yok hem yalan. Yo aslında ne avia kampanyalarım devletin olmalılar hududu. Hem Türkmenistan'ın hududu avia kampanyalar yok. Ne meselelerini koyacak oradan şeydik koymalı. Yani prezident derecesinde yani hükümet derecesinde mesele koyan orada Türkmenistan'ın hem şu bir yeke avia kampanya var. O da hükümetin koy. Sapara bu. Şöyle kim etmedik olsa ne şoları yerini yalan aşlap tasın deyip ne türmeye batırmalı adamlar şolar.
Olaram özleri bolýar desem. Onların bir ödleri oluyorlar. Ýöne Türkmenistanyň siýasaty ene bir sany kassier gyzýagy görkezip ine şu diýär bütün ýurdun 5 milyon 4 milyon halkyň ýoluny ýapyp duran şuleken 3 ýyldan bäri biz bilmendir indi tapdyk diýip duruşlary. O Türkmen tamsyk adap ediyorlar da. Samsyk görýärler o. Ödleri alak duruyor diyorlar. O tamsyklygam şol yani ödler şu onun ýany oldular. Türkmen halkam şu ödleri alak bawarap duruyor diyorlar. Şeyler bir ýagdaý bar. İyileşler hava ine sizden bir pikirlerim Bilet- bu zatlara. Bilet meselesi, yol meselesi, samolyot, aeroport meselesi, şu zatları biz onamayız bu ekrandan. Çocuk bilmeyen olsa yine bize yöne çocukların deyip yüzlerine emeli. O bir ayın içinde 2 milyon varsa 2 milyon, 4 milyon varsa 4 milyon bir Türkmenistan'a getirelim belki dedim. Öyle Bir manat, ama da bir manat pulumuza mı akıp gerek? drone yala gidelim. Bir manat Otur pulumuza yerimde ne biliyor sonra. o zatlar katan zat. Yani onu alıp turmaya basıştırıp adamları değil ne vermek gerekten o işler için. Yani Türkmenistan girip çıkma problemi olsa. Hatta şu Türk Hava Yolları vardır. Bunun 9 dolar değil mümkün. O Tamam bahası. Tamam bahası. Iň ýakynda kowa nämäni almak üçin bahasy şu. Tamam bahası 400-500 dolara düşeri alıp edip böyle. Yok onun mardan ne şu Renair dip Bizayir diye Renair dip demeler vardır. Havacılık kampanyalar vardır. Ne kâtemen Anglya bir 10 euro uçyan batım oluyor da. Yani Londra uçup gelen. 10 euro bir tarafına. Bah. 20 euro yani Riga Sapara. ödüyor. Oo. 19 saat Amerikadan İstanbul'a çeli uçýan uçaklarım bilet bahasyna seretdim 600 dolar. Amerikadan gelýär. Bu 2 saat uçanok yani İstanbul'dan Krasnovod'a da 2 saat uçanok o 2000 dolara yakın pul. Bu näde bu bilýär zat. Ayda o türüne 3 milyarlık aeroportu. Hepde de 3 tane samolyot goýan olsa. O yankı pasajerin ağırlığına göre altın verilmede o taydan iqtisadi neme gören ok. Ne şonun alak neme olmalı. O zatlı bahasını aşak düşürmek için o tayda yankı abarot olmalı. Sen aeroportu işletmeyen de şu personel şu tayda saklatmalı. Yani bir samolyot uçanında, mün samolyot uçanında son şu personel şu tayda her slujbalon öz bir funksiyonu var. Tayda adam olmalı. Ödüm 24 saat. Sen hep de 3 tane samolyot goýan olsa o adamlar näde saklayacak? Hem de adam bir iqtisadi nemesi var da. O toloncukla yurdu yapmalı yer kim? Yani mesele şu taydan başlayan. O tozoncu kim orta atan olsa şu O. taydan başlayavermeli. Toloncuk kim tapan olsa, o yurdum şey kim yapan olsa. Ne? Şu taydan yani Türkmen hava yollarının çökmesem şu taydan. Ya bilden kımmatlanmasam şu taydan geliyor. O toloncukun aftır kim? Tozoncu. O. Garajlaram. Bavaraplı olmalı. Ben bilmem. O Siz bilmeden. şeyler hak olmalı sapara. Şu cahilin nemesi gelip dur da o sözlerini O adamlar tamsık adap ediyorlar da. Ödleri alak duruyor diyorlar. O biz onu tabi uğurlap gören adam değil biz. Siz ödünde degemen bu halkı. Halk diýlen zat bir beyik zatdır. Lor ýöne bu halky ýanky ýöne bir gelip görün töňüdür diýerler. O ödüň töňü. Agaç garby diýerler deme. Ýani bu tanşymyz. Bular agajynda garby diýerler. O ýa iki gıratından agaçyň togulu agaçyň iki gıratından çykkan deme var. Garby diýerler. Hiç taýda ýaramaýan agaç bolýar. Bular şol
halkam sonralık bir oy diyen içinde. Bu zatları düşünen adamlar var ha. İyileşler o sorularınızı berip bilersiniz. Soru cevaba geçeceğiz. O like basmağı unutmayın. Like bastıkça has köp Türkmene ya Türkmenistan'ın içine de neme diyendir. Daşında olsa da YouTube tanıyayında algoritmi. Yani Türkmenistan'ın içinden Özbek olsanız hem o tanıyan ekene şeyle bir güçlü işleye. O man like basın Türkmenistan'ın içindeki ahli adamlara yetmek için o sizin peydanızdadır. Abone da olun. Demetmen, korkman. Olmadı. Sizden petek satan yalan ediyorlar. Korksan şeyler akol ya. Şonyalı iyileşler yankı ünüs veriyan olsanız öňem şeylete Türkmenistan'ın içinde yani aýdylýan yeri ya da düşnükle de aýdylýan yeri ýokdur. Bu zatlaryň hemmesini çäre diliniň bir manysynyň hakykatda ýok, ýöne bir maksadynyň bardygy, ýa şu gorku nämäni vermek bir tarapdan, beýleki tarapdan hem halkyň negatif bir energiýasy bolýar. Elmydamy üýüşýändir her 6 aýdan 3 aýdan. Şonu dargatmak, köşeşdirmek üçindir. Yani kıyınçılık var, iş yok, pul yok, maşgalanyň içinde, daşında her türlü problemi var. Son bu adam o yine bir kasiyere, o bir kısane adamı türmeye basıp o şoların nemesine yumşatmalmış da halkın gaharyna, gazabyna. Şonun ýaly bolýar. Ýöne hakykatda eýle däl, eýleşler bular. Güýmemek üçin edilýän zatlar. Yine Türkmenistan'da misal için su probleması olur. Sonunda kimi basar kalırlar? Su orları değil. Var problemat var. Olur değil, var. Yani yaşap böyle. Var yani ama bizim halkımızın evi olan için, çıdamlırak olan için ama problema diyemem. O kaç, o Türkiye'de su çıkmıyor. O Türkiye kaçacaklar yine. O bilir olur. Yani yine su probleması başlar öyle su orusu diyelim kesin değil mi? Yani su orlaktır. Türkmenistan suunu uğurlaptır deyip mi? Bolup bilir ne için olmaz? Göreyen absürtlarını göreyen olsa olan bolup bilir. Hiç kim karşılık vermese ona ahmet ederler. Tapağı diyor. Ağlamaya heykel kurup veren adamlar. Kahraman değil. O alavayın kellesini koyup o edermen medalını döreden olsalar. Başka neyme gerek bulardan her zada araçlar. Sonra var ilkinci sorumuz. İyileşmiş soruya tozoňjyk, petek, örtük, raýat ve şuna benzeş sözler diye nereden gelýändigini bilýäňizmi vatandaşlar? Türkmenin öz şu sözler orta atýarmy? Ya da gelmişekler açığa çıkarýarmy diye. Tozoňjyk, petek, örtük, raýat sözleri. Düşünüşüm boýunça ýanky sözüň özü däl de sözüň ulanşyny göz öňüne tutup durýar. Soragyň nemesi guruluş, sözlemi guruluş şeýlerek. Neme de bular şygar sözler, slogan sözler diýerler. Bir slogan döre diýerler. Ýani garaşsyz Türkmenistan ýa-da bir tarap Türkmenistan diýen neme gaty ýakyndyr. Ýene keselçilik var, keselçilige bilmedim ama ona koronavirüs var deyip aytsaň nemetmeli yani Türkmenistan'ın içindeki statistikany paylaşıp durmalı Dünya Sağlık Kuraması bilen. Korona yok deysen o paylaşmayan senden soramayalar entek çıkan ok yok deyip aytsaň paylaşan oklar. Yani beýleki tarapdan hem o kesel içeride hakykatdan hem bar. Köp ýaýramalan däl, köp ýaýrap göze başa düşüp adamlar ölüp bir ok bolberse de son bu gezek ýene Dünya Sağlyk Guramasy talap etjek, son statistika talap edýär. Statistika da iň gorkan zatlary. Sen statistika diýmek hakykatyn hut özü bir döwlet nemesinde, uruluşunda
hakikatin edil özüdür. Yalan sözlesem cevap berýändir. Yalan sözleseňem jogap berýän. Ine statistika manysy şo. Ne şo zatlardan kaçmak üçin bir bularyň özlerini alyp barýan bir owunuk siýasatçyklarynyň nemesi ine tozanjyk bir owunuk bir siýasatçykdyr. Petek yani sapara aýtdy petek aýakka. Benim şeýle bilýän hiç geliştirip bilemok ýa. Bilet sözü. Sen onu oýlap tapaňa wa sen bilet demesine. Oýlap tapan zadym bolsa kene. Petek nädip tapdylar ne şo da näme? Petek Türkiýede arýanyň nemesi ýokmu? Petek. Şoňa petek ýa keteğiniň o guruluş nemesi ýokmu? Yo, petek. Şoňa petek diýerler. O da bolup bilýär, olun mena şu koğuşlardaky ýa petek. Köýüşdäki petek o. O näme bildiýän bolun kellem alanok da petek. Bilet sözünün- bilemok. Bilet sözü təzə söz olan için bizim dilde yok bilet sözünün tercihini. Şoň üçün görün bilet diýip alaýmam ama. Ha. Tiket diýip bilersin. Doğru gelýär. Olam birazcık. Onu diýsen Amerikan nämesi diýerler sana. Şipyon diýerler. Yani, kaýsy dil bolsa bilemem ama şoň şüphelenmeden. Yo bu zatlar tapylşam bu türkmen bitköşük bir millet näme ben aýdym. Ýa-da pikir edip bu şular gat talantly bolmaly kan ýa. Käwat ha. Yo. Unandırýarlar hem şular oturan yerinde. Käwir zatlary. Petek dip kellelerin näde geldiken men şonu hiç nemem alanok. Doğru bolmagy biler, ýöne söz bilmeýän bolmagy mümkin. Gızıklı bolýan zatlar. Son başka soralarımız iyileşler soralarımız berin gatken soralar vardır sorulmalı. Düýpli siz şu soralar soradykça anır tarap bolu gorkjaktır. Biz näme üçin ýöne ýere soradığımız o pikir edin eýýäm. Bir ýyla ýakyn wagtdan bäri her hepde ýanky nemämizi üýtgetmän tendensiýamyzy üýtgetmän ama şu nemäni alyp barýasyň manysy bar. Siz şu soramagyny öwrenmeseňiz o anırdaklar gorkmaýar sizden. Olaryň gorkýan zady soraýan awa şahslardyr. Sorap bilýän. Şonuň ýaly örtük sözem ýanky tozanjyk bilen baglanyşykly. Raýat sözüne bilýäňiz, raýat sözü iň utanç verici bizim müň ýyllap utanmaly bir ýagdaýymyz raýat sözü. Hem ýatdanam çykarylmaly däldir, hem utanylmalydyr. Yo bunu orta etdim kan ýa yok. Ýanky türkmeniň içinde bir yetişen ýörüýte nemeler vardır. Giden gatlaktırdy. Ýöne möne neme däldir. 5 sanak neme adam däldir. Türkmeniň şuwat özünden başga lokan düşmany ýokdur, bolwan bilmez. Ne şu aýdýan problemlerimiz bar. 100 ýyl mundan öň orta çykan zatlardyr. Ne biz o arada da aýratyn bir gepleşik eder. Temine aýdyp berer. Ne şu wagt şol 1910-njy 1934-njy ýyla çenli türkmenine bar intellektual ýa pikir edip bilýän bilgili adamlaryň sany şu wagtky çünki Türkmenistanyň ýa orta çykaryp biljek adamlaryndan ihtiler çeken eken 100 ýyl mundan öň ödem şu problemalar var, şu wagtky ýüz berýän problemalar bar. Şo zatlar şo wagtlar orta çykarylýar. Bilim barada da din barada da däpdesurlar barada da o cehalet barada da o hünärsizlik barada da 100 ýyl mundan öň o aralygynda adamlar näme ýitmişdiler, näme uruk etdiler. Şo soralar orta çykýar da. Yo soňky 30 ýylyň içinde asmandan düşen ýalap bir neme. No. De ýaşap ýörse onu eýle däl. Her günüň hasaby bolmaly. Her günüň tarihde. O Türkmenistanyň başy o Niyaz bilen Berdimuhamedowden başlayan boldular. Soňam şolar bilen guturýandy. Bitdi Türkmen.
Şolar bilen başlamalı olsa, şolar bilen gutoriyat. Yok. Şuat yok. Türkmen millet dip yani orta çıkaracak dağın ne yapmadığını bir ne görüp gördü. Hmm. Hawa soraq bu hökümetin indi barjak ýeri nere bolarka diýip soraýar. Barcak yer vardı. Yani pellanatından yani yemetti. Yani şu televizyonda görüp göründe atlar var da. Hmm. Şolar ne ton kattan okullarının nemeleri şolar. Ha. Hükümet deyip o yani katı işlep aydaymadan hükümet yeri alaklar yok. Hay bularyň bolşan bir üýtgeşik sapara o geçen bir nemede otyr unitazyň içinde oturan ýalyk bir neme ýöret etdirýän olmasa ya o zatlar olar özleri karar berip bilmeliler. O unitazyň içinde otyr beýleken itiň nemesi ýalyk şey dip otyr ya gorkýan bir neme ýalyk. Olaryň o pikirlenip barp biljek ýeri ýok. Orsagalaryň hem gördük nemesini şu at. 9 aýyň içinde. Bütün gücüne, bütün ol demesine soraýa-da bu Russiýany näme üçin diýe bu derejede ýa-ni seriýoz alındy diýe-de. Jogap berýär Russiýanyň diýe öňden hem de ýöretde bir döredilen nemesi bar diýe-de. Orta emel usulda döredilen näme diýilýär oňa? Awraý bar. İmaj. İmajı var o imaj diýsek has o var awray sözü ýalňyşrak bolýar bir imajı var. Şol imajy bilen gelip gördü ya hemme kimine Orus güýçlü, Orusyň onusy bar, bunusu var, ýene nämesi var. Türkmenistan'a çok propaganda ne diyorlar? Yani televizyonda, radyoda. Ha, Ortada propaganda alıp barıyorlar. ha. Yine şu olan yine 2. Dünya Uruşu'ndan sonra artan bir 2. Dünya Uruşu'nda yankı Stalin Berlin'e nämeden ön girmeli diye de Angliýadan yani Berlin'e Kızıl Hoş'un almalı diye yöne şu Berlin'i almak için olan nämeler gurrunlar yani Germanlar uruşa atmasalar gurrunlar biz diye köpüýümüz köp nämeler olar dälerdi diye de bu Kızıl Hoş'un üstünde biz diye yani o dövür dota değil ya şahary goramak için dotalar vardır. Türkçesini bilen o. Zot diyorlar. Ama yine şoň bilen diye gelýän ýaňky tolkun gelýärler bizem atýas ýatyrýas diýär. Müňläp, 10 müňläp adam ölýärler ýöne iýzak aýdanyp ýene gelýärler diýär. Şoň diýär bizden dälirenler boldy diýär. Adam öldürmekten. Ha. Ama faşist diýenler şonu görüp diýär dälirenler boldy arasynda ýani faşistler. Beýlek tarapda da ýaňky mertebeli ýene Kızıl Goşun. Şoň ýaly. O kadar koşun yani hem meceti Orta Asya'daki yani gariban demeler öňe sürülýän. İzinden hem olur avtomatly olur. Şol Berlin'e birinci girecek deyip gatyken gereksiz yere Berlin eýem ýaňky giýitleriň ýeňilerini ähli dünýä kabul edýär, hemme hatda Germanlaryň özleri hem kabul edýär ýeňilerini. Ýöne şonda da şo girip bayragy dikmek üçin şo ýerde gatyken ýaňky Sovet grajdanlaryny öldüren bir Stalin. Stalin buyruğu bilen oldu. Sebäbi birinci almaly şonu. Ýaňky Girip görkezmeli özüne. İnglislerden ön girmeli şo gerek. İnglislerden ön almalı şo ýerine. Yine şoň ýalyk bir bulam siýasat üçindir diňe. O uruşy gazanmak üçin däl, uruş gazanyldy oldu. 45-nji ýyl bu. Şu adam gaýtalanıp dur. Ýa Bakhmut yani Ukraina'nın Bakhmut demesi var. Şu taýda o günnüm müňlerçe adam ölýär. Günnüm. Alban bilen oklar eýem. Arwan bilen oklar. Şoňça Orustan şondan bäri ýa kamikaze diýip korkýarlar da dünýä. Kamikaze aklyndan çekilmeýän ýeri ýok. Aklyna seretmek üçin ýöne öndüren önümne seredilýändir. Mesela üçün Orusun brand olan nämesi var? Doğru. Gelinler var. Neme dayda. Hey, gelinler. Şey diýerler hemme kim o. Bütün dünýä. İň gowy edýän nämeler var diýär şu eli bilen edilmeýän zat diýerler. Ha. Japonlar şey dururlar diýerler. Şeylerek olmalı ama. Hayat iyileşimiz hem şol sorağa yakın sorağa veripdir. O cevap verdik.
Umuman gelecek yerine baracak yerine bardı. Şu an çöküş dövründe doğalluğuna. Son indiki soru Putin Avrupa'nın gazını kestim deyip indi bizim gazımızı Avrupa satacak bolýarmyka deyip sorapdyr illeşimiz. Mümkin değil yankı bir neme düşünmek gerek. Avrupa bundan beýlek yankı bir gaza yankı daşından gelen bir energiýa bağlı bolmaya. O öňden hem taýýarlygyny görüp berdi bu uruş bilen bilelikde bu hasam çatlaşdy. Avrupa ýaşyl energiýa geçme nemesini öňüne çeken nemedir? Yurtlardır. Avrupa yurtları. Ýaşyl energiýa. Howany kapalamayan, yankı neme diýilýär oňa? Fossil fuel diýilýär. Fosil yanıcı. Yaşılam atom enerjisidir. Olary Aa. bolarda bar konserverde edilen şolar canlandırda da köp dakçı ya. Yetýändir awa. Şonuň ýaly bir nemesi var bu Ýewropanyň bu köp kitap okuyan milletleriň akly gaty öňüni görýändir. Bular gazdan aslında yüz öwürmekçi. 50-nji ýylda ýem neme ulanylacak däl benzin, salyarka ýa kömür 2050-nji ýylda şo zatlar ulanmaly däl taýýarlygyny görýärler. Ya maşinler hem elektrik maşinler. Aa. Köp yerde. Bu zat öňünden görmek gerek. Aslında uruşun çıkmagy Ýewropadaky häzir ýurtlaryň gowşak bu arada gowşak hereket edýän ýurtlar bar bolsa da ine Ýewropanyň gündogorda köpräk şolar gowşak hereket edýän bolsa da indi şolaram tizleşdirdi. Ýagny dünýä bundan soň ýaşyl energiýa gidýär. Onuň hem ilk başlajak ýeri Ýewropa. Ýewropa bu meselede begenendir. Putin'in gaz kesmesi ýene nämesi siýasatçylarynyň nemesinde esasen. Siýasatçylar begenendir. Ýewropa şol ýaşyl siýasatyny ýöredýär we ýaşyl siýasatynyň hasabynda da bularyň köp bölegi ses alýandyr saýlanmak üçin. Kemine menem ne jaýyň emesine sol panelleri koydum. Elektrik neme bolýar. Güneşden alýar. Onun jaýymyz zero, yani nol energiýa nemeli jaý bolýar. Şeýleräk bir ýagdaý bizim gazymız 2050-nji ýyldan soň bilmedim Hytaýlar alaýmasa birki iza alan ýurtlar, Owganistan ýaly ýurtlar birazrak özüni düzelip o satyn alaýmasa biz 30 ýylyň içinde gaçyrdyk. Şu soňky 30 ýylyň içinde gazam beýleki ýa-da fosil baýlyklar diýilýär, ýa-da gaza, nefte, kömüre, uran, ýene näme bularyň hemmesi fosil resurslar. Biz bu zatlar gaçyrdyk. Bunu oruslar iýde, bunu namys etmeňiz galyýatyna edip bilseňiz ona namys edip bilseňiz düşünüp. 50-nji ýyldan soň Türkmen ýankı nevte altın diýip başlansa, hiç kime gerekli olan soň. Şu pahtayna altın diýip berse, o hiç kime gerekli olsa ya pahtayna. Çok siýalyk. Deme ýigitler ne daş atyry diýip bir atyrlar bolandyr. Daş atyr diýip o ýa geç gidenler. O daş gutorony üçin olan nädir? Daş atyr gutorony nädir? Neft atyram turnalakdyr. Neftin gutorony bilen bolmaýan neft gerekkel bolýar. Garam turnalakdyr. O ýa internet ötüşü bilen bu zatlary arka atýan. Gazda 4-nji ýerde diýip batly bolup diýer. 4-nji ýerdäki o halkyň o ykbalyna seretdi ýa-ni. Gazy 4-nji ýerde bolan. Bir sonra var Türkiye Türkmen gazyny dile getirip başlady ýa-da Putin Türkiye sen wagtlaýyn sagyp dur diýip özüm gaçyp gitjek wagtymy diýär. Indi diýär nähili oynalyp dur bizim üstümizde diýip illeşimiz sorapdyr. Aktual gowy sorak. Sapara bunu size bereyim. Polya bana verden o men gaz sade bolun onu da demedeyin. Ine Türkmenistan bilen Türkiýanyň
arasında bir daha düşünýär bolun, o başkalarını düşünüpsiz bir neme gidiyendir. Oyun gidiyendir. Türkmenistani doğru yerini alınanlar. Bilmedim Türkiye'nin Türkmenistan'da koyun nemesi vardığını, milleti yani iki taraf bolup neme diýerler de horlaýarlar diýin. Olmasa Türkmenin Türkiye'deki düşen ýagdaýy vardır. Bu ýagdaýlara Türkiye'de ruhsat bermeliler. Yani adam şekilli iktidar bolanlar ya da soydaş bolanlar diýin hatam neme. Ne soňky nemelerde Azerbaycan bilen Türkiye hatnaşykly ýakynlaşandyr, bir gowdatdyr. Onuň Türkmenistany käte ýatlaýandyrlar. O şu Azerbaycan bilen yani Kaspy'da bizim bir çekeleşikli bir gaz nevit yatamız var. Bu neme boyunca Serdar diýerdiler, soň Çırak diýerdiler, şol ýalak özüm ummaty zapatly neme bolmaly Azerbaycan bizinki diýerdi, o bizinkiler bizinki diýerdiler. O taýda çekeleşikli neme şol tesis üýünsiz çözülendir. Azerbaycan peýdatnadyr. Ama biz detalny nemesinin içine giremzok. Sebäbi informasiýa daşyna gaty çäkil çykýar. Ýöne Türkmenistany şu ýagdaýa getirmek üçin ýa-ni yrçagy ýerini alýarlar da. Türkmen nemeleri näme diýen babarapyl çykdylar. Halkyň peýdatyna däl Türkiýe Türkmenistany ýeli almak üçin şoňa bir batyş yrçak ýa-da bir eksen bolar ýalak ýa-ni Türkmenistan bilen şu oýny şu wagtky Türkmenistan ýa Türkiýe arasyndaky problemalar var. Şonu oynadılar da. Şol oyun nere bunu gaty Türk arkadaşlarımdan gaty yokuş gördüm. Bu nemetin soňu açylar iktidar diýilen zat ýa yönetim o gelýän geçýän zatdyr. Ýöne milletler galýandyr. Bu hatabyny ertir halk soňu bu zatlaryň ýygydan ýetýär gödem açylar aklam ýeter bu zatlary biz dogunumda bolsa soramaly bolsa dogun etdiň näme diýip bu hatabyny kim berjek? Ýöne keçe telpek Türkmen o sizin pikiriňizçe şeýleräkdir bolun ýöne. Bu zatlar düşünýän Türkmenim bardyr. Bilen neme orta çıkar. Vatkeler şeyle var. Bu hükümetin näme Türk siyasi nemeler bizden hat gowulýandyr sebäbi içinde istihbaratı var, ilçisi var, iş adamları var, bilgi nemeti bizim bilip bileceğimizden hem kän bolmaly. Onu ýagdaý olar bizden gowulýarlar. Ýöne şonam ulanýarlar. Bu da ýa Türkiýanyň aýby. Ulanýarlarna görýär, neme diýär. Biz iktidar däl, neme däl, bulan atlaryny tutup pretende bildirme nemämiz. Rçağmı diýen tak ýok. Gynan tagam. Ýöne döwür ütgendir. O köp adam ýa üstü batyrlayan zatlar orta çykýandyr. Edil Türkiýedäki şu wagtky 6 ýaşlyk idi. Durmuşa berişi ýalak bir wagt bolanda ýöne orta çykýandyr. Ýa-ni hakykatyn şolar ýalak bir kuyu var, häsiýeti var da. Orta çykma ýyllar geçende. O wagtlar biz Tayyip Bey görjek man iktidarda bolmadylygy mümkin bolýan ýöne. Zatlan hataby.
Bilmedim. Sorulmalı kan yani ben fikrimçe. Ol oyun bolor badır yani soruğa gelsek yani Türkmeni kim sömürende tapağı yok diyen yağday oldu da şu at. Yani Türkiye'de bunların or sömürüyor oturuyor. Biz sömürüyoruz. Diyen Afrika'dan oldu. sömürmeyene gelseler hem gen görmeliler bundan sonra. O. Yo Türkmen'in eyeti yok da. Eyeti bilmedim. Bir de E'ye çıkmadık. Millet dolbeye çıkmadık da. Bu ne yani yani dünyanın uduğum değil. Yani Dışarı İşler Ministerimiz o diyeyim ben. O açıkiri alak bildiğimiz var. Raşit Meredif diye. O çok nemetinden çok yani henginden hafiyetinden nemetinden gep uruşundan o yani mesela ne aylak çözülenlerini görüp oluyor da. Tine diyen adam da o Türkmen tine diyendir. O koyun vakit gören adamlar. Uzatlara, çöre adamları şeylere akkuliyandır. O ağzına çanına bağırı örneyendir adamı. Ödüm Azerbaycan çok oluyor da. O bir devletin Dışarı İşler Ministri o ödüm cedelli tarafım Azerbaycan tarafı. O bu da Azerbaycan çok oluyor. O ecetem Azerbaycan. O biz ne mi düşünmeli ne şutaydı. Yani peteklatan gıydın kıyalak o günahkar ödlemeli mi? Ya da buğday uğurlan yalak. Bir tane adam saçını tıyırdıp yani demen önüne çıkarmadılar onu. Bunlar kağıt tatıptırlar deyip başka adamları. Yani büyük demeler şular. Türkmenler iyisi. O iki tane bağırıplı bunu iyiye çıkıp bilmeyen. Siz halk olup iyiye çıkmayan o zaman. Sapara cevap yeterlikli mi kan diyen aydın eğer kıyıska olsa ne medeli başka sorular köpeldi. Bir kıskaçı şu yine Safara haydişalık eyesi yok. Yani Türkmenistan her yer bir yeri basıp alacak olsa basıp alayalı yeri yok. Kimden basıp alacak? Nedir aydıp bilerseniz ne Türkmenlerden ama sen ne hemen var Türkmenistan'da basıp alayalı? Mülkün var mı? Elinde tapun var mı? Ne hemen var sen basıp alayalı? Gönü Eken giyri buğdayım val vermeli. eken buğdayım senki değil eken. Tamam. Hiç sadın yok. Ya da bu arayalık elinde yaran var mı? Düşman geldi diyelim. Öyle. Arka kapıdan gizle diyorlar. Yani gizleden de Türkmenden gizlemek için değil. Bizden gizlemek için de fikir etme. Yok, Başırdağlılardan gizlemek için. Türkmenden gizlemende de düşünen o. Görüp Hasav duran eden zaten var. o. Türkmenin varlığı yokluğu şunun hiç kimden onu pasportuna seyredeceksin rayet. Rayet demek koyun oldu. İnsan değil o. Hakam yok, hukukum yok. Pasportunda suutnaması ile yazıp durar. Rayet. Otarıp Gerek vakti yani Huda yolu verip bilirler. İnsan hakları deyip vardır. Yani son vatandaşın hakkı deyip gidiyor. Devletin içinde. Yani rayet insan olup bilmeye. Rayetin hakkı yok. Hazır bir yine bizde ne için yol açan o kim için açsın? Rayet için Rayetler açmasın. Rayet yine Taliban ne için girip çıkıyor? Ruslar ne için girip çıkıyor? Yol yapık değil mi? Yani rayet olanımız için rayete oturduysan oturarsın, oturduysa durarsın. Başka istat yok. Rayetin nämesi şol. Vezir. Pasportdan gerek gel ödedi. Doğru aytdın aydın yine rayet üçün yapık yol sebebi. 3 yıl boyunca isleyen yankı öz adamları gelip gidip öz dostları Taliban olsun deme olsun ya öz birden yegenler megenler umuman düşündüğümüz şolar gelip gidip durtuyor yol rayet üçün yapıktı. Aydın yine bu zat illeşlerimiz şey dip düşünse has ansat olur. Beyleklere de düşündüren vaktimiz has ansat olur.
Rayete pasportum gerek gelir. Şoň üçin pasportuňyz ýokdur. Mawa. Türkiye bolmasa ne pasportu o adamlar yaşama lälligini bilýän döwlet bolmaly. Türkiye düýün döwlet däl. Ne şolong ýa-da iş birligine diýýänimdiň büyük sebäpleri şu taýlardadyr. 3 ýylla pasportsuz o sany kim bilýär? Milyon milyon ýarmy? Ona maýdan oklar. Ýok. Nowatdaky soragy geçelim isleseňiz. Ýurdun içinden şu wagt işe, okuwa, daşna çykýan adamlar kän diýerler, esasan hem Russiýa. Bular ýurdun düzelmeginiň hayallaşmagyna ýa-da tezleşmegine nähil täsir eder? O pikiriňiz şular barada diýýär. Bizim pikirlerimizi soraýa. Men şeýle bir zat pikirlenýärdim. Bu soraga gabat gelýär. Indi ýurdun düzelmegi üçin soragyň esas nemesi temasy ýurdun düzelmegi. Ýurdun düzelmegi üçin adamlaryň daşary ýurda çykmagy päsgel berermi ýa-da kömek edermi diýýärdi. Indi ýurdun düzelmegi üçin peýda berjek adamlary nemesini sypatyny aýdaly kadry bolmaly, hünärli bolmaly, ýetişen bolmaly, bilimli bolmaly. Bilimli, hünärli bolmayan adam ýurdun daşyna çykyp gitse hiç içimiz yanmaz. O gelir 5 ýyl, 10 ýyldan soň islese gelip biler. Türkmenistanyň watandaşlyk statusyny ýitirmez. O ýöne biz eger bilimli, ilimli adam bar bolsa, goşadyr ne içinde diýen bar bolsa diýip ýokdugyny bilýäs. Bar bolsa şolaryň çykmagyny islämez ýok. Daşynda bar bolsa da daşyndakylaryň täze Türkmenistanda gelmegini isleýäs. Şert döretdim gelir onu. O şert döretsen gelir o. O şertini hem döretmelidir. Kadr gymmatly bolýandyr. Ine näçin adamlar Amerikaga gidýär. Amerikanyň kadr potensiýaly gaty ýokardyr. Ýa-da näme diýerler? Şaý hökmünde, zapas hökmünde de bir giden kadrlar bardyr daşynda ýurdun girmek üçin jan edýän şeylere, şertleri barsa Amerikanyň. Şeýle munyň daşynda Türkmenistana näme berip biljek adamlaryň gideni we gitmäni ikisi bir meňzeş. Sizin nämäňiz, pikirleriniz bar bolsa? O hünärli adam öýdi bir ýokdur. O gidende gitmände de bir nemeti ýok. Ine Türkmenistanda işçilik kendir. Bu ne sebäpleri näme diýip sorayan adam ýok da. İşçiliğin büyük sebäbi hünärlilikdir. O çiğ hünärli edýän yani bilim altyapysy vardır. Kärsiz hünärsiz. Kellesi işleýän hem kellesi işlemeýän edip çykaryp berýärler 10 ýylyň içinde. Ne 12 medya ne döwlet sistemasy şeýle ondan öýdi halkyň ýa başgalaň öýdi. O çağatna hünär bermeýän adam bir jenaýet edýändir. O atur elbetde atdyr. Ine namyt etmeli, utanmaly da şodur. Hünär almatlyk ýani etmeli. Bizde hünär berýän altyapym ýok. Şonu talap eden oklar da. O yerli hökümetlere biz şu funksiyonları artacak bolýarsa, sebäbi 10-11 klasy gutoranly adamy ýa el hünärli çykmadylar. O hünäri soň hat geliştirjek bolsa, injener nemetine ýetirjek bolsa gidip okar diýerler. Ýöne şo taýda hünärleň 60-70% orta hünär diýilýändir. Şonu berýän gimnaziýalar şoňa meňdeş nemeler bolmalydyr. Şolat ýokdur. O tidem hünärsiz bolýar. O hünärsiz adamyň işletip bolýan nädir? Näde da fabrik kurjaksyňyz. O elinde hünäriň bolma näde kurjak? Diňe baklaşkan gapagyny ýapýançy bolarsyň o taýda. O Başga iş zat bolup bilmeýär. O bir iş gurnajagam bolsa ya hünärli adam alardyr. Hünärsiz adam ise näme ýarçy?
Ana mesele şu taydadır. Bu meseleni yani televizyonda yani Petevoğlu'su diyilen yalak ne çıkarıyorlar oynuyor. Şuları yalaklar çıkarıyorlar. Büyük sebepler şu tayda. 30 yıl demek diyor. Biz 30 yıl bundan önce sonra uğrayadık. Hünersiz adam yeni. Nerede bay edecek? Altın asırda nerede yaşatacak bir sonra uğrayadık. Altın asır diýen bir döwür barmy ya bunu ya bu nereden tapýanys? Entek Altın başlama. asırda adamlar hünersiz koydular da. Bu hünersiz adamlar nerede bay yaşatacak bir sonra uğrayadık. Golün adamlar halkın düşmanı ne yaptılar? Aydın ya doğru bir zat aýdyp başlady Sapar ağa. Aýtsyn soň men üstüne bir zat başjak. Entek bolmaňka altın asır diýipdirler diýädi. Bir dövre at koyulanda ol yaşalıp oturlandan sonra Ha, at ine koyulanda. men hem şonu aýtjakdym. Sebebi Oğlum. ol şunyalık bir proses yankı wagt diýilen zat ine altın asır diýip öňünden aýdyp bilmeýän, geljege wagt koýup bilmeýän, diňe geçmiş ya geljege at koýup bilmeýän. Geljek entek belli däl ol. Onu edip nirde hays dünýäň hiç yerinde şunyalyk bolan däldi. Türkmenistan'ı bolup Onu bolunok diyor demek. Başlamanka altın asır deyip girdiler. Sonra bir zat vardı. Yine bizde o bilgisizlikten men fikrimçe o adam sözleri kovulur yerler. O cahil palçynyň neme sözleri var aydın. Palçylaryň sözlerini aýdyp berýärdi. Şeýle saada şey o adam sözleri var soň. O düşünmeýän Şoňalyk- adam bundan bar näme etsin? Şoňalyk sözler bilen döwlet dolandyrýarlar. Ýöne sözleriň ýene bir tarapy var. Ýene buna bir sır açaýyn men size. Bir sözüň erwet ýa-da gowy söz diýen zat ýokdur. Oňalyk düşünçe ýok. Söz var. Oň manysy türli bolup biler. Manysyna erwet manyda, oňat manyda diýip bilersiňiz. Ýöne sözüň özü gowy ýa-da erwet diýen söz ýokdur. Söz sözdür. O bir düzgündür. İşligi Kanundur. elbetdir. Yani onu ele Türkmenistan şoň üçin gowy sözler bilen altın asır, açık kapılar siyasatı. Oň ýagdan bir siyasat bolarmy? Kim açık kapılar siyasat. Samolyot uçurmacak oluyor diyen ekenlerden ne billik. Hayran galaymalı yani. Adamlara da soň ine hemen altın asırı diýip düşündirjek bolsaň aýsen näli diye isläň okmy diye altın asırı diye. Aslında isle bilen ýaşalan o. Hakykat bilen ýaşanan. İslediň diýmem altın asır bolanok da altın asırı. Ýitgeçik altın asır ýani hakykatdan hem aýdyň aýtýal geçmişde bolan bir döwletiň iň pik diýilýär, iň ýokary ösen nokodyna altın asır diýilýär. Ýani golden age diýilýär. Bu bir tarihdaky metodologiýa, ýani tarihde döwletiň ösen döwrü, ösüp barýan ýa-da çöküş döwrüni adlandyrmak üçin ulanýan bir termin. Munyň hakyky bir döwletiň ýa siýasaty, kanuny bilen, ideologiýasy bilen baglaşdyryp bilinjek bir söz däl bu. Hiç haçanam bir döwlet ine men öz altın asyryma gelip gowuşdum diýip aýdyp bilmeýär. Onu daşyndan aradan o wagt geçenden soň aýdyp bolýar. Onam diňe tarihçiler aýdyp bilýär. Sen men hazır aýdyp bilmeýän, men hazır aýdalaw kemine men altın döwrümde ýaşap ýörün diýip bilmeýän. Ol näme meňze ýa, o gahrman meselesi näme meňze gahrman diýip medal dakýan soň şonuň edil tersine jenaýaty işleýär, soň medalyny izni almaly boldy. Bolýar-da. Şoňa meňze ýa bu zat. Dowam edelim. Şu yurdun başındakylar diye gaçaysalar yurdun içi havos bolarmy diýip sorapdyr illeşmiş. Yok. Yok, havos edecek adam yok. Havos edecek adamym yok, havosu çıkarıp biljek aklym yok taýda. Yok o mümkün değil. Soňam näme havos diýýäňiz, näme havos diýmeýäňiz de mesele. Mysal üçin Mümkün düzgün ýalyp görýärler kendini ben hayran. Yok. Lor kaçıp gitse de bilmersinden. Adarını da olmaz. Olar gaçyp gider ertir belki o biz bararsa ýa-da nämäni yglan etmek üçin. Şeýle ýaşap ýör gynansak da film gulagynda uklap beren bir neme de.
cemiyet. Ol soň ýanky kim üçin hawas? Mysal üçin bir giden wagtynda jenaýat işlen polis, prokurorlary izyny ýazarlap, awlap ýören döwrüne hawasmy diýäňiz? Hawas bolban biler, bolmanan biler o. Yani hawas diýilende nähili bolmaly? Şu günkü güne siz düzgün diýen olsaňyz ýa-da kosmos diýen olsaňyz, men hawasyň tersine ulanaýyn. Şu Hawasyň günkü güne kosmos diýip adlandyrýan olsaňyz, dünýäde çağı ölüminiň iň köp, ýa-da täzede olan çağı ölüminiň iň köp döwletleriniň biri ýa-da ýurtlarynyň biri Türkmenistandyr. Yo iň köpü. Iň soňky näme statistik Iň köpü. nämelerde iň köpü. Ine bu zat diýmek özem käbir ýerde medisinaň ýok diýen ýerinde de oňýalyp çağa ölenok. Köp çağalam ölmeniň sebäbi ýa-da doktorlaryň ýa-da ebeweýinleriň günäsi bilen bolýar. Ýa-da onlaryň oňa seretken çağa dowulýan bir ýere ýazyp alýarlar, ondan soň seretýärler, şoň kontrol. Ine şolaň bilisizligi netijesinde soňam derman satmaly bolsa, derman ýazyp berýärler olara. Yani ayarlara satın almayanlar, ulanyanlar olur. Niye görüyorsun dermanın näme diýdi? Yine son neticesinde çağ ölümü. Şimdi şuna siz kosmos diýäňizmi? Ya da düzgünlülük diýäňizmi şuna? Altınatır diýerler, ady bar. Ady bunu garşytyp näme edip görmün. Tarih ýönemin altyn asyr diýip ýazmaz sapara. Entek o tarih, gatı gowu we näme vardır tarih? Hakyky nämäni adlandyrýandyr. Suwutnamalary bilen. Suwutnama ýok bolsa hiç sada ad beren ok tarih. Suwutnamalar bilen ad goýar entek tarihçiler bu döwre. Jeýle. İldeşler ine aýdyn gowy nämäni aýtdy? Hawas düzgünsüzlik diýmek, kosmosam düzgünlük diýmek. Bu sözler gaty näme wajyp sözler. Hawasy bilýän bolsaňyz kosmosam bilmeli. Bizde kosmos diýseler sapara. Orslar şu sözi ýalňyş ulanypdyrlar da. Bolýa ýanky bir näme manysy bar tarihde de bir ornu var ýöne. Ine orsun kellesi bilen bir dil döredip o dil ulanyp bolmaýak. Kosmos diýmek parahatçylyk diýilen ýalyk, düzgün tertip diýilen ýalyk bir manysy bar kosmosyň aslynda. Onam ýanky türkler uzay diýär. Uzay gaty dogry bir söz, ýanky uzak nemesini berýär-de. Gaty uzak diýilen ýalyk bir many berýär. Aňyr uju belli bolmaýan uzak diýmek, hatda uzay diýmek nemesi. Nemelerim space diýär, bir boşluk. İnglis dilinde de space. Ýanky bu zatlar dogry näme etmelidir? Biz häzir kosmos diýip aýtsak, aýdyň näme üçin düşündirdim, güljekler bolýar-da kosmos diýmek. Kemine bilde petek diýip bolýan bolsa, oňa da kosmos. Oňa da kosmos diýip bolýar. Bir millete raýat diýip bolýan bolsa, oňa da kosmos diýip bolýar. Orusdan gelýän olup bilerse, Orusdan dil meselesinde şu Rus dilini ýanky beýik we näme diýär-de? Okyply diýerler Rus diline. Ýöne şonu ýöne aýtgan däldirler. Şoň bolmagandyk üçin aýtýarlar, üstüne basyp aýtýarlar. Mesal üçin oruslar maşyn diýendirler. Ýanky avtomobil diýse kas dogry bolar, ýöne maşyn diýip ulanýarlar şonu. Maşyn diýmek istendik, mesal üçin ine süýt sagýan maşyndyr. Ya da halı dokayan maşindir. Sen men ýa-ni maşin olup bilmeýär. Hemme zada maşin diýerler. Bil maşin diýsen hem ýene näme bolar? Ýani maşin diýmek. Türkmene maşin ýa türkmene ýa maşinlik geçen. Ýa orsa maşin diýär. Orsa maşin diýär. Türkmen ortadan kän diýär. Türkmen orsan orslar avtomobil diýen ýerler. Avtomobil sözem o ýalňyşrak. Maşin sözü türkmen sözü bolýar. Avtomobil diýmek sözem ýalňyşrak. Men mysal üçin näme alýan elime sağa daldım. Olam avtomobil bolup bilýär. Hem mobil hem avtomatik işleýär. Sağdym şeýle bolup bilýär. Ulaq ýerleşler, ýa ulaq sözü vardır. Ulaq. Hatta ulaq sözem mongolça sözdür. Araba sözü var bizdäki. Ýani Türkiýede araba diýerler.
Indi Bizde de araba değil ya, onun İngilizce. eşik araba değil. Bizde oşon ýaly üstünden bir kemsidici ýalak bir öz diliň üstünden gülüp kemsidip ýörsiň dene diliňe ýe çykama. Ine İnglisler car diýendir. Car at arabadır aslında. Gidip görün geçmişe car at arabanın adıdır. Araba değil mi? Araba diýmek ýani. Misal üçün Elkar vardır. Elkar diyen. Kent-kar. Handcar ova. O Ýa-da el arabası. näme diýäs biz elde taçka diýäs onu. Taçka ova. El araba nemesi. Ýa-da galtek diýerlermi? Galtek mi? Bir hil nemesi. Var. Türkmenistan'da. Yo, şoňalyk ol. Aa. Yo, bu maşin meselesine girme. Ýöne şu orusların dil meselesinde nähili ulanýandyklaryny, dillerini mesela hakykatdan ham Orus'ta da şol näme gelenden soň Lelin babamız gelenden soň şol gerik. Olar dil meselesini beyran ettiler diýdiler rus diline. Öňe men ol harflaryny, ýenelerini ýalňyşmasam Vatikandan getirýärlermi? Hava yankı Krilius bilen Alfabe- Metodius diýip iksany Alfabe papaz. düzükler diýip. Şolar getirýär. O yankı padşah döwründe getirýärler ona. Ýewropadan getirýärler şu zatlar hem. Hemmez adam Ýewropadan alınma. Aýdy bu soru. Yazmany Ýewropadan öğrenendir. Hatta haýyş edendirler bize Haýyş. öwret diýip. Taryhyny okap görün. Ýöne özleri näme? Ýewropa düşman, olar faşist, olar ýene dillerde ýani nämelerine, şygarlaryna seredin. Ýewropa düşman. Düşman näme üçin sana alfabe getiripdirsin? Yo aýdyn inanmasalar nemäniň Vatikanyň ýa-da Italiýanyň yazgysy, hatta Gresiýanyň hem yazgysyny alyp göräýin. Orsun Kiril harflaryna gaty ýakyn meňzeşdir. Spat tarapyndan meňzeşdir. Sonra o dowam etdi. Hawa. Sapara size sorapdyr Minsk saglaşýanya barada aýdyp berseň diýe ýaky sözleşmesi bolmaly da. Minsk sözleşmesi. Barmy? Bilýäňiz barmy? Şu Ukraina Minsk demedi. Minsk'teki Ukrayna ile Ordu'nun arasındaki hopsuzluk. Hawa şu Hopsuzluk ýykylanmak. Yok, Minsk demedi. O yıkılan wagtynda da neme Sovet Soýuzy yıkılanda da Minsk'de demetdiler, gol çekişdiler. Şoňa adyna da bir zat diýerdiler. Ben demek adyny tiýýalak eşitdim denin o görüp bilemok, o kan gyzyklanamok. Orsun ýa bir taglaşaýan gapdanyny ors bar bolsa, ben kan gyzyklanamok däbi ol berjaý bolmaýar, işlemýär. Şonu bilýän-de. O istendik taglaşaýan gapdanyna ors bar bolsa, ondan köpediň şol ralaşmanam. Şoň üçin men gyzyklanmadym, bagyşlaň, men bilmeýän zadymy bilýän diýip oturmaga nemem ýok. Nawa. Ýanky aýdyň seniň neme aýdanyň Türkmenistany basyp almak üçin berinden basyp almaly ýa-da hiç kim eýesi ýok diýip aýdan nemäňe. Bari alaýmaly. Bari ine şonu sorýar, baryp alaýmalymy diýen ýalak. Biz girip basyp bererlermi diýip soraýar. Hakykatdan hem şeýle ýöne baryp aljak millet ýok. Bunu bilmedi başga bir millet bar. Almany hiç adamym ýok, tapman ýörtüne, gözläp ýörtäbiz. Şeyler hak. Size yurt gerek mi diýip biz ne aglan edip ýörse. Biz owa gurmana kömek etjek bir düýüklü düzgün tertibine hemme zadyna. Täzirinde onu almış şekli vardır yurdun. Yine birinci nowat edilmeli iş Türkmenistan'da yerli hökümetler ya da yerli yönetimler olmalı. Her etrafın ya da näme diýler bizde ilçenin, ilin öz yerli hökümeti olmalı. Yine şonu başarıp bilecek, şu güneşeline onu ekrandan ama etmek yekece toparan çıkmalı. Öden şu yerler boşdur, işlen yok.
Nekece topar çıkmadı. Hiç gele yoksa olu işte bir siyasi meselede devleti de değil yankı bağın döküşmecilik uruş hiç saati yok oluyordu. Dineyine öz etrafında o senin etrafın ve senin etrafın ilatıyla birlikte şu etrafı kalkındıracak bir bileğinin de. Onun için hevesin olmalı. Ne edip etmelisin. Son bizde programmaları var. O programlarla gidersin. Olmasa yok beni özüme öğrenecek değilsen İslendik ne çeşme haysi dilde isteyen olsan şol dilde sana e, nemeleri salıver biliyorsun. Ne edebilir işte. Yöne kayda hem ölçünem kovuzat. Hiç yine çağalar tezde olan çağalar öllüye diyersen yerli hükümetlere çıkılan şolan sağını ses az olacak. O münglerçe, on münglerçe iş yer açılıyor. Moment diyorum. İşsizliği çözeceğimiz. Yöne yerinde. Toprağın eyeti oluyorsunuz. Men Yerin eyeti oluyorsunuz. O yani buğdayını uğurlap görülen adam tapacak mananız yok. Yani buğdayın eyeti böyüzünüz oluyorsunuz. buğday yoğurlamak demek ne? Onun bir nemesen bolar buğday yoğurlattıysa yiyen bir halta buğday alıp arkasına koyup giden yalak bir mani ver ya da onu ne hil oğurluk koyup biliyor. Yok bu hükümetin yeden daha baştan başlatan yer dayhanı değil. Onun üstüne dayhan bir zat ektiriyerler, doğru edip ektiriyerler. O ektiye yetiştiriye. O da dayhanı değil. O kim ki olmalı? O devlet tip uslovunu bir zatın ki olmalı. O terezişçisi olmalı. O sıkılatçısı olmalı. Ne oğurluk şodaydan onu yıgan oklarım, eken oklarım keharatlarda dinle kağıda eyleniyor. Pul bilen kağıda eyleniyor. O demen dayhan etmedi onu. Hükümet devlet etti. Sen şöyle yeri versen suatlan hem beceti öyle ödün yok bulup gidiyor. Dayhan ondan o tayık buğday eker, arpa eker, mekkece ön eker, ya yorunca eker, dayhan öyle iş. Bazen hemen talep ediyen varsa şöyle eker. Şeyden oğurluğum olmaz, oğurlayanım olmaz. O tide yani ekranına çıkıp o çare geçirmeyle bakanı da tapılmaz. Onun hakiki meseleler bilen meşgul olup başlardınız. Ana yerli hükümet ne şu da atlan nemesi sakati. Onu gelin diyeti bolu gelen yok. Hep zat düşündürüben verecek diyas bize. Gün geçtikçe has kovusundan kovusuna kurars deyip eyyam sistemamızı östürüp var yaz. Son şoma değiş, şoma değiş. Yani çünkü eden yok diyorlar. Talap olmasa ne şu nedeni? Kim için edecek onu? Kim için edeli? O tide gerek olsa o bana ne şu gerek oldu? O hiç kim yani hiç zaten cevapkar bir yeme bolotları gelen o. O bir hep vermeli yani. O karasın bir geliyen şey. O bir kim olur? O Huday biliyor. Gelen emine altına sır vurup veriyor. Gelen altına sır vurup veriyor. Sonra geçeli Türkmenistan'ın bilim sistemasını nahil reforma edersiniz diye. O reforma değil, biz hem mezadı tazeden uğrayas iyileşler. Reformanı son edip bilirsiniz eğer üstüne bolmadık olsa. Biz yani aslında reforma demeyelim tazeden vurmak demek. Onu aydın bir kez düşündürdü ekranda da. Yani biz yankı reforma aslında işlep duran zade o yıkıp tazeden vurmak deyilen yalak bir manisi var. Biz işlep duran hiç saati yok Türkmenistan'da. Şunun için reforma bolmaya. Yani Türkmenistan'da ne edersin? Siyasi reform edersin. Etmeli. Bir sancak reforma var, siyasi reforma. Yani Türkmenistan'ın şu atkı siyaseti yanlış. O siyasi kuruluşu yanlış. O yine şu tayda bir edilmeli reforma şu. Kalan hemmesi tazeden kurulmalı. Tazeden kurulmalı demek yanlış oldu. Yani ilkinci gezek kurulmalı. Yani şey diyeyim.
Kurulmalı, tersten kurmak demek, reforma demek Hawa lazım. ilkinji gezek gurmaly. Bilmem Yine bil. kanunçuluğunu kurmalı, döretmeli, döretmeli, bir vaydı verecek, kebir adam o söze karşı. Yani kanunçuluk döredilmeli, iktisadiyetten döredilmeli, bank sistemi, iktisadiyet değil yani, bank sistemi döredilmeli. Ondan sonra yani yerli hükümetlerine bunlar en döredilmelidir. Cemiyetem döredilmeli. Cemiyet döredilmeli. Yani bu zatlar bolman bir devlet bolma mümkünçiliği yok. Ne yöneke bir zat devletin fundamenti maşgaladır. Men ine häzir Türkiye'de daş döwreginde öz canımı ınanyp bilýän, hiç hili şüphesiz canımı ınanyp bilýän 10 sanlyk Türkiye vatandaşı vardır. Näme bolanda da, näli ýagdaý bolanda da ine hiç hili şüphesiz canımı ınanyp bilýän. Ýöne ýekece türkmen ýokdur Türkmenistanyň içinde de daşynda. Indi men maşgalamam göz tutup aýtdym. Men atamam göz tutup aýtdym. Doganlarymam göz tutup aýtdym. Türkmenistanda maşgala diýen zat ýok. Şo bolman bir döwlet olup bilme mümkinçiligiňiz ýok. Maşgala diýmek kiçijek, ýa-ni bir ol gadymdan gelýän eýem genlere işlenen olmaly belki de. Şoň ýalyk bir örgütdür. Döwletem ullakan iň uly örgütdür. Şol ýa şahsiýetleriň millionlarça, 10 millionlarça şahslaryň bir araya gelip gurýan örgütüdür döwlet. Ýöne birinji şoň üçin maşgala. Birinci ýeçeýketdir. Maşgala bolmaly. Birinci Şu öýküm. gün yine şu türmeye basılyan adamlar vardır. Şolun arkasında yekece maşgalası yok mu? Maşgalasından ya da karındaşı diyez. Yakın karındaşlardan yekecesi yok mu çıkıp şolun arkasında duracak? Olacak. Yekece adam var mı? Yoktur. Yoktur. O bahanadır. Korkyan beyleki yine Türkiye'dekiler näme korkan okmuş. Olar yine men aýdyp yine öz canımın anıp bilýän, gerek bolsa olar can verip bilýärler. Ona ne sana varsın yani. Yani menem elbette olar üçün şol bir zat ederim. Ýöne Türkmenistanda ýok aşol. Gaýtyn birinji sana garşy çykjak iň ýakyn dostumdur. Bir zat diýen wagtym, hakykat aýdan wagtym. Ýöne Türkiýedekiler sen Yani täze Türkmenistan'ı kurdurmajak bolup garşy çykyp görün Türkmen. Ors däl, Ýevrey däl, Eýranly däl. Olar bar bolsa da olar sahnanyň arkasynda görnen okýan. Sahnanyň öňünde oturanlar gözümüz bilen görüp dursa. şoň üçin ine bu meselelerde ýanky maşgala institutu gaty wajyp bir zatda maşgala institutu ynansak da ýok edilendir. Onu ýöne görüp bilen zoksa dowlan wagtyňyzdan şol maşgalada ulanýanyňyz üçin, kitap okumaýanlygyňyz üçin, taryhy öwrenmeýänligiňiz üçin, Türkmeniň taryhyny bilmeýänligiňiz üçin maşgala näme, Türkmen maşgalasy näme? Yekece bir Türkmen bilýän däldir. Prezidentinden başlap täze dowlan, şu günkü dowlan çağaçyny hiç kim bilen ok şu günkü. Yani sanalı adam vardır. Maşgalan nämedigini bilýär. Yani o maşgala ojağa aýtjan. Aýalyňyz beýlekiňizden aýaly da näme üçin maşgala diýilýän bilemok. Maşgalan nämedigini Şu bilýän. aýaly adam ýerine goýulmaýanlygy üçin aýdylýan zatlar bular ýa-ni. Ayalım diýip aýtmak kynma. Tarihte misal üçin Türkmende ýanky yetimhana diýen zat bolan däldir. Orslan getiren zat sistemasydyr. Sebäbi ine saparaga belki has bolýandyr. Bize ýaşullardan dinleýän wagt aýtdylar da ol ýanky 2 köçe, 5 köçe beýlede biri bir tanaýany, o garyndaşy isläp, ýöne tanaýa ýok bolýa. O çağalaryny alyp bakýarlar usta. Öz çağalar öyle deňine özem. Hiç ayrımcılık yok. Bizim öýümizde bir de çağa ýadymyzda demeden ok bolýar. Ýerem daha gurrun var ýa 6-7 sanak ýetim ýetişdirilendir. Men kakam da bilen deň demede hatarda bir ýerde bir gar öýdü. Özem şu her bir şol ýarakmaşkary. Şol aç olsa sen çağan ama aç ol. Yani hiç hili ayrımcılık edip etmendir. Türkmen ýene şoňalyk biri, şoňalyk şahsiýetdir. Dünyanın tarihine seyredip görün o çağaları näli zulüm edýärler. Yani Ýewropa tarapları. Yani Türkmen şonu eden däldir. Yani şu günkü günde tersine oldu. Şu günkü gün Ýewropada has çağa hormat goýarlar. Yani Türkmenistanda çağa diýen zady hakykatdan bir adam ýerine goýanoklar.
keserlerini, haysi öleni, haysi hiç keyli nemesi yok. Bu demek neme demek? Çüyür edildik yani. Doğru. Degradasyon. O gıyran tamam. Hava Doğru indi. degradasyon. Hava şu bilim barada neme deyin. Aydayn soňky soralara geçelim. Dayanç muallim bilen bir çıkıp bir çıkış etdik. Ol şu taýda aýtdy. Umuma bilimde gerekli zat erkinlik diýdi. Ýa-ni erkinligiň üstüne gurulmaly. Şu çağaları o net bu net o eýdi otur beýdi otur onu giýim onu giýme sesini çıkarma meniň diýenim et o öýüşüň näme etmedin diýilen ýaly sistemalar bolmaz bir erkinligiň üstüne gurulan neme var bir metot iýleşler ýa-ni näme öwredeniň möhüm däl nädip öwredýäniň möhümdir ýa-ni bilim bilim diýip neme edilýär eğitim. Bilim başka bir zat, o eğitim başka bir zat. Yani education diýip bir söz vardır. Nemeler science diýip aýdan o İngilizce bilýänler düşünür häzir. Yani bilim diýmek İngilizce'de science. Science diýmek şu Rusçasy näme bolýar onuň? Neme? Nauka. Bilim diýmek nauka. Science bolýar. Ýöne education diýip bir söz var. Education diýmek eğitim diýmek. Öwretmek diýmek ýa-ni öwretmek. Öwretmek sözü bilen o bilim sözüniň arasynda dağlar ýaly tapawut bardyr. Biz o öwretmelidirz. Ýa-ni bilim bolup näme bolup her türlü zat ýa-ni däp desuram öwretmeli bolýar. O bilim däl, misal üçin däp desur bilim däl diýmek. Onu gyra goýmalymy? Ýok, onu hem öwretmeli. Hemme zat içine almaly. Gatnaşyklara sen öwretmelidir. Ýa, Diňe sen. Hemme zat şeylere öwretmeli. umuman erkinligiň üstüne gurulmaly. Çağlar erkin bolmaly. Hemme zatlar hem ýa-ni yeterlikli bolmaly. İwiçkisi ýa-ni sosial tarapy, psikologik taraplary, maddi taraplar hemmesi yeterlikli bolmalydyr. Ine şo zatlary biz gözeňimize tutýas. Awa soň güýjümiz yetermika ýurda almana diýip bir iýleşimiz sorapdyr. Ýa-ni güýjümiz diýenine göre tutuş halky, milleti gözeňine tutýan bolmaly iýleşimiz. 4-5 milyon adamyň güýjü müň sany ýa-da belki mühim ýokdur. Hereket başlasa şol 5-6 sany bolup galjagy belli-de 5-6 sany adamyň güýjü ýetmezmi? Halk bir aýaklanan wagtda 4 milyon adamyň güýjü 5 adama ýetmezmi? Bilmedim. Güýç her türlü diýip görülýän zat, güýjüň bir durnukly bir keskitlemesem ýok. Yani şu zat güýçdir diýip görkezmem bolmaýar hiç gaçanam ýöne. Şekilden şekle, wagtyna, yerine göre o üýtgeýän bir zat. Hadysa. Bar bolsa sizin nemäňiz? Yok aýtdym, kebiri gaýtylap oturmady. Ýa, soň näme maslahat berýäňiz diýip sorapdyr. Raýatlykdan çykmaly. Şondan çyksaňyz soň size hiç ýeri birinden aklam gerek däl, maslahatam gerek däl etjek işinizi özüňiz bilýäňiz. O kimlik, türkmen kimligiňizi dikeldin. Şonu yemedin. Şahsiýetiňdi. Direldin, dikeldin. O keyfini çıkarman neme görmek bu ýa-ni ady gaty erbetdir. Bu adyny aýdar ýalan derler. O Bulam şo soraň nemesi giňişligiň görünüşi raýatlykdan çykmaly. Sen düşünmeli de birinji näme etmelidigini şunu et diýsen düşünmeýän adama etdirip bolmaýar. Misal üçin bir san telefon ýasa diýsen bir telefon ýasa diýen ýalak da şu wagt. Köşeden geçip barýan birine. nädip ýasaýyn diýip. O nädip ýasaýyn diýä ine
Şol nädip ýasaýyn diýen soragy soramaz ýalyk ýa-ni birinji bilmeli. Bu zat ýa-ni bilmeli bolýanda. Bilmäne päsgelçilik berýän zat näme? O bilmeýänligin. Bilmeýänligin näme suwd edýär, nädip ýasaýyn diýäniň de şuňa daşnaýlap demedele. Türkmenem şu soraýar. Düşündik hemme zady ýöne nädip etmeli? Näme maslahat berýäňiz diýilen soralar. O dowamly gelýär. Onuň hem sebäbi şu raýatlyk duýgusundan, düşünjesinden, geçmişinden hemme zadynyň çykmagy. Soň hemme zadam edip bolýaýyna ýyldaşymyz hem jogap beripdir. Onluklary döretmeli diýip şo zady raýatlykdan çyksaňyz onluk hem döredýäňiz onluk hem bolýaňyz. Ýa nemämiz bar? Ýaşlaryň köp bilim alýan ýurdu nireka diýär, türkmen ýaşlarynyň diýär. Meniň bilýänime Türkiýe soň ondan soň Russiýa gelýän bolmaly. Meniň bilýänim ýalňyşam bolup biler. Bu arada hiç bir statistika, hiç bir zat yok. Yani san bilen bağlanışıklı soramak düğünden ýalňyş Türkmenistan boýunça. O altına atırda statistika bolany o kende, şonu bildik biz. İyileşimiz gaharym gelip İngilizcäni öğrenip başladım diye. Aktıklarıma da öğretecek diye. Esip bolsa diýip ýazypdyr bir iyileşimiz. Gaty gowy. İngilizce ýazýar arady iyileşimiz. Soralara. Ýaşlar hawa soru nemetjek bolýan. Soru işaretini goýsaňyz has nemetmek, ýa-ni gözüm görün düşýär. Şonu ýadyňyzdan çykarmasaňyz, ýogsa hemmesini bir-birden okamaly bolýar. Arkadaşlar sorularımıza gelýän gatken o komentar ýazyp dursa para bu. Şondan. Neme? Ýa-ni Minsk saglaşenýasy Poroshenko döwründe bolan diýär, Ukrainanyň bir tarap bolmagyny talap eden mesele diýip ýazypdyr. Birazrak giyeceğe aldık. O bilniye bolunýany işlän işlemedi. İşlemesi mümkün näl. Kaptalyny ors bolsa saglaşenler işleýänler. Ya da orsun işýala işlemeliler. O da teň peýdaňa däldir. Şoň üçin işlän nokta. Gurbanul näme üçin Türki dilli milletleriň guramasyna giren okýanky. Türk Döwletler Konseýine giren ok diýärdi. Eýeleri ruhsat beren okdy. Eýeleri Türkden diýerler. Eýeleri Türkden. Eýeleri Türkden. Türk diýende o milletiň nemesini Türkiýany gözeňizde tutmaň. Biz hem Türk, özbekler hem Türk, kazaklar hem Türk, kırgızlar hem Türk, uygurlar hem Türk, Sahalinler hem Türk, Başkirler hem Türk, Tatarlar hem Türk, Türkler hem Türk, Azerbaycan hem Türk. Şol manyda aýdylýandyr. Ýa-ni eýeler Türk däl, türkmenim. Şo sebäpli. Bolýan zatlar. Ýöne mejbur boljak häzir şu Türk nemesine girmäli, ýöne gazy bereli diýen ýalyk näme gelipdirler-de şo derece. Düşünün ýa-ni türklükden nä derece uzakdygyny bularyň. Bawaryplarym. Türkmenistanda rewolýusiýa ganly ýa-da parahat bolarmy sizçe diýär? Bu rejimi gorajak bolup beren bulunky işleri ýok. Gorajak bolýan adam ýokdur. Bunu düşünen soň öýleri.
O meseleni Hmm. çöderler. Sapar abi şol Gandy nemeli hiç tat o bolma mümkünçülüğü yok. O size yöne o bir normal devlet ente gerek gelle son talabı yok. Şu talap gören vakti mesela hem beceti ödedin çözülüyor. O halkta talap yok. O 20-30 ya da mün adamın nemesi bilen devlet nemesi diyenlerdir. Hmm. O talap olmalı. Talap. O size bu normal durmuş kurma talabı gören vakti bu meseleler böyle çözülüyor. O şu talabı dörecek olup tekelep görüşümü size düşündürecek oluyor da. Bunu siz düşmeyecek olup ayak direp dursunuz yani. Hava yine bizi ulanın biz işledik, tayar olduk. Hava. Biz şu zat edip biliyoruz. Şu zat ettirmezsinizdir. O bildiğimde var. Yani Elbetçinde maydiyet. Kurvan oğlu ile hiç deneştirip gördünüz mü bizi yine? Deneştirer yalan değildir. Kurvan oğlu. Bizim yanımızdan hem geçen o abi. onu Kaan ile Nalariyalık şu Kaan dört çöptük ben var mı diye sonra vardı. Yöne hem Kanı mekim yok yani. Kanı kalmandır diyelim. yöne kanı hem mekim nemeydi ya şu kanlı olur mu kansız olur mu sebebi. Onun sonra onun anırsında bir neme varsa para edilen şunça zulümlara qaramazdan bir parahatçılıklı yol bilen geçer mi kendiyle şüphe var. Mümkün değil diye de buların bunca eden iş sebeple kansız bolur mu bolmalı değil diye. Bunu neme akıl şayet olan akıl göz bilen o gören gözler şu zatı değildir ya sapara. Yöne yer aydlayan zat değil mi? Bunun Kan sebebi. olmasın deyip şu yakacak oluyor suları üçürüp yakar. Bir damca da kan çıkmıyor. Yani onu başta ettik bunu. Ne edecekler? Oh. Halmurad ağa bar mı ka görünen ok deyip soraptır iyileşmiş Halmurad ağa dayav. Halmurad ağa dayav yöne şu günler başka şehirde olmalı. O arasında bağlık tutyandır. Bir de Aytman tutyadı. Ha, Halmurad ağa dayavdır. Yani demek köylüleri bu tutan zaman bağlık sezonu başlıyor da kemiğine. O deş bağlık tutuluyor. Ha, O sezonu başladı. o iyileşlerimiz o neme süper chat'tan golda veren iyileşlerimize sağ olsun aydiyaz. O sağ olun. Hava bir soraptır bir iyileşimiz. Bunu bu soru men cevap berip bilecek. Örgüt bilen teşkilatın tapawudy var mı diye. Örgüt sözü Türkçe yani Türkmenin sözüdür diyeli. Örmek sözünden geliyor. Örmek. Yani örmek näme bolýar? Bir zat gurmak bolýar. Bir zatlar döredip gurýaňyz bir maksady var. Şonu hemme zadyny böleklerini yerlerine goýup ýa-da daş örýäňiz ya daşy her bir daşyň öz ýeri bardyr. Ýa-da her bir ýere göre daş neme diýensiňizdir. Ýa-da her bir kerpiçiň durmaly ýeri bardyr. Usuly bardyr. Ine şoňa örmek diýilýär. Bilgeçleýin maksatly örilýän zat. Bilip aňyrsyna ýetip akyl ýetirilip edilýän zat. Örgüt diýilýär. Şonuň üçin aýdýar aýdyň iň güýçli örgüt döwletdir diýär. Aýdýanyň sebäbi şol. Teşkilat sözü şekil sözünden gelýär. Şekil Arapça sözdür. O teşkilat diýmegem şekillendirmek diýmek. O şekillendirmek diýmegem örgüt sözüne gaty ýakyn. Many boýunça da çıkış Sinonim boýunça da yerleşýär. sinonim. O teşkilat sözü ýa şekillendirmek diýmek. Şonuň ýaly bir nemesi var. Teşkilat sözü o örgüt sözü bilen manidaş. Ondan soň
Aa. Neme diýär? Pro ors adamlar köpmi ýa-da pro günwatar adamlar diýip sorapdyr. Türkmenistanda sorasaňyz, bu soragyň jogabynam ýa soragyň özüne de düşünmezler ýöne. Yalandan pro ors bolup örendir. Ine aýdaly İnglisler varsın ýa-da bir araplar varsın, Aşgabatdy diýeli, ele geçirdi diýip aýdaly. Şo gün pro arap bolarlar ýa-da pro ýa Amerikan bolarlar. Bu neme ýok. Şu wagt bir oňurga ýok jemgyýetde. Näme üçin diýip sorasaňyz, onuň üçin bir taryhyň bilmeli, sowadyň bolmaly, düşünjäň bolmaly. Bir zatçy bolmak üçin hem bolýan bolsa da yalandyr. Bu wagt kim näme berse, o şoňkuluk. Şoňkuluk. Aynany kim alsın diýen ýalakrak bir neme bar. O bir de toy bolsa bolýar. Başymyza bir güç gelse bolýar. Türkmenistany kim alsın diýen ýalak gaty neme gynançly adaýda. Başga bir millet barmy ki şey edip nemesine eýe çykmaýan, taryhyna, ýurduna. Şahsiyetsizlik. Şahsiyetsizlik o, şahsiyetsizlik bu zat. O gaty debe. No. Türklerin aýdyşy ýalak, hayatımız yalan boldu diye. Illeşimiz yazıptı. Gızıklı. İlleşler hava sorularımız yok. Yani komentariya atken ya da men gavat geleme o ente. Bu betbaatçılıklar deme kemiğine görültüğür bilen Mercedes'ten başladı. Her ocalığı görültüğür verir. Bu Mercedes verirsin. Açarı näme dip ne. Baştaki propagandist lodunuklar şolordu. Altınatırın başı şeydik başladı. Hava. Altın asrın demesi. Sonra var geçeli sapara vaktimize maz aldı. Şeydi pemmesini tamamladı. Kıyıska vaktin içinde. Onluk diýäniniz bir şonun içinde başlık bolmalı mı diýäýi? Yok, başlık bolmalı değil. İlleşler yankı. Şu başlık demesi ya da baş tutan demesi köp halatlarda gerekli değildir. Kaçan bolup bilýär? Şu başlık jogapkärçiligi çekilip bilinjek kanun, şertler bar bolsa başlık koyarsınız. Ne Türkmenistan'da kanun yok, başlık var. Gerek mi ne şu? Gerek değil. Şoň üçin kassiri soň türmäge basýarlar. Şoň üçin kassir türmäge basýar. Türkmenistan'da kanun yok, başlık var. Yine o onluklarda da o kanun düzgün bolmaly däl, ýa-ni maýşkak bolmaly. Her türlü kynçylyklardan çykyp bilmeli. Karar alınacak wagtda o köpçüliklerin bir araya gelip ýa-ni bir kelleden 10 kelle güýçlüdür diýilen niýetde edilmelidir bu iş. Onluklar diýse näme diýip fikretmän şu günkü önemine onluklar bilen aýda nirde bolsaňyz dünýä bir problema çykdy. Bir kişiniň problemasyny 10 kişi bolup çözse hasan satylır. Ýöne problem bolup biler bilemokman bolar. Ya işsiz galdyňyz iş gerek. Şonu ine özüňiz ine onluğunuz bolsa beýleklerden sorap ya da beýleklerle maslahat edip haýsy iş näle bolar, näde iş tap bilýän. Yani birek bilen birlikte hareket etmek diýil aslında. O onluk bilen bu onluğun geçici olmalıdır. O birekten informasiýa hem zat geçip duran. Maglumat almak meselesinde ne ýöne bir zat aýdaly Fuat İstanbul'da tutýarlar daşarda dokumentsizlere. Neşe olduğun içinde olsa beýlek onluklar şondan habar alıp sorap gerek zadyň barmy, näme üçin tutdy, näme boldy, o zatlar bilen gyzyklanmak birek bilen, ýani hakykaty şey
yaşap bilersiniz, görüp bilersiniz. Düşünüp bilersiniz näme diýip. O täze Türkmenistan'ı gurmak üçin de soňam şu zatlar bolaymaly, hukman bolaymaly. O bizim hiç hili yankı cemiyet kuruluşları yok. Düýbinden yok. Yekecesem yok. Soňky 100 ýyldan beri. O talabam yok. Yani ne bir dernek kurup gördük de yörüytü. Ondan Türkmenlerin tek bunu yetişmediğini gördük. O Türkmen nemetinden tek dernek yani şoňa meňdeş örgütler çalışıp bilmejegini görem soň nemetdik. O devretdik. O şonu huwete diýenlere berdik. Tevabi olur ýarak düşünce yok da. Yani Türkmenin nemetinde. Ödem bolman üçin gat horlanýarlar. Ne şu at Türkiýede 30 näçe tanak neme var? Yani ýa-da gönderiş näme diýil ya ady kemine. O yankı izni verme merkezi, geri O. gönderme merkezi diýerler. O näçe 30 näçe tana var diýer. 28 neme var, o 2 sanam geçici diýip bar 30 jeme. O. Ne şolong içinde herisinde käätinde mün käätinde 500 käätinde 200 100 o 30'da köpeldiğinde onun 5000 adam ada Türkmen var şoň içinde. Köpden Türkmen. O ne onluk yok. O birek bilen deme yok. Şo taýda o aýlap ýatanım var. Bir näçe ay ýatanım var. O örgüt deme bolan bolsa, ine şo taýda gatyp geňde atlar bar da. Ine şo örgüt kimin hatabyny ýaşaýar? Türkýän mi? Yok. Ine şo Türkiýäge edýän zady trafik diýerde, imtahan açakçylygy bir formaty, ine şo Türkmenler bilen Türkiýede geçirdiğin işin adi imtihan açakçılığı. Yani Türk arkadaşlar şunu eşittiler. Bunu hiç kim bilmeyendir ötmemetmeden öyle Avrupa Birliği'nin beriyen pul kömüğünün hasabına ediyorlar. Ne bu katır ayrıca da. Yani son için ben yani Türk arkadaşları burada yatlak geçtim de o bu Türkmenlerden bulun alıp bilmedik ağır ne emek. O ne Tayyip Bey'e yüzlediğine etatın emeti. O Süleyman soytudu var ya soylu mu? O ne şu demen adına imtihan açakçılığıdır. Türkmenlerin üstünde edilen oyun öyle Türkmen hükümeti bilen yani dilluşuklu diyen edilen de o da hükümet yok. Bolan ton şeyle oluyor da. Öyle 5.000-3.000 der. 1 milyon, 1,5 milyon adam şu tayda abarotta adam. Tani. Anlatında da Avrupa pulu var. Şu pulun hatabına neme diyorlar. Türkiye'nin hazinetinden var diyen pul değil. Şu tayda taklayan neme. Hem de ne şol ýalak yani halkara derejetinde mahinat demeti vardı. Bolmasa pasport uzatılma prosesi vardır. Cinayettir. Türkiye onu kabul etmeliler. Yani halkara düzgün oyuncu. Yani uzatılın pasportu kabul etmeli. Hiç kimi hak yok. Olur ýalak düzgün yok. Pasport diýilen turugu tordu täzelenmeliler. Ne bizim Türk arkadaşlarımızın o ediyen nemeti Türkmene kömöğü koşudurmak için de. Zulüm diýip aýtsam boljak. O. Sapara wagtymyz hem az galdy. Soňky bir sora ýaly şu soňky sora. Ýok, ýene bir sora bar ekeni. Şondan soň jemlejek. O Türkler baydağımız o gan bilen gazandyk, şonuň üçin baydağımyzyň rengi gyzyl diýýärler. Türkmeniň baýdagynyň o rengi diýä ýaşyl näme üçin eken diýä. Diýip sorapdyr. Indi
Türklerin baydağının kızıl bolmagynyň sebäbi ýa-ni Çanakkale urşunda gatykän ganakypdyr oşanda ýa-ni nemes gurrun berilýän nemesini aýdyp berýände. Ve şo taýda giýje ay soň İstanbul ýa-da şol neme taraplarda diňe ünswerin giýje diňe bir san ay bilen bir san ýyldız görünýändir İstanbulyň howa şertleri sebäpli. Bir ay asmanda bir san ýyldız galan ýyldızlar görünmeye şeylerek bir ýagdaý bar. Ýa-ni Çanakkale tarapynda da şeýle ýa boz howanyň nemli bolmagy bilen baglanyşykly. O man şonuň ışığı şo kızıl ganda görünüpdir giýje şo aýyň ýaktylygy ýene näme şonuň ýaly bir neme gurrun berilýär. Ýani bir manysy bar, bir urş bilen bir azatlyk bilen watançylyk bilen bir baglanyşykly ýeri bar. Ýöne türkmeniň paýdagynyň rengi, aýy, ýyldyzy, gölleri näme bilen baglanyşykly? Hiç zat bilen baglanyşykly däl, hiç bir düşündirilýän ýok. Aşağındaky näme köp adam buğday diýip berýän sapara. Şu gölleriň aşağında ýa-ni zeytun ağacynyň ýa-ni şahasynyň yaprakly şahalary bardy. Şoňa buğday diýip berýär. Ine aýdym. Buğdaýyň bir altyn nemesini oturdupdyrlar ha. Sorap görýände ýöreýte şu ýa-ni illeşlerimizde. Şu aşağındaky neme senin pikiriňçe näme diýip soraýan. Buğday olaýmasa diýerler. Bilinen ok. O baydagyň rengi näme mana gelýär? O 5 ýyldız nereden çykdy? 5 göl nereden çykdy? Birleri düşündirmeli. Biz bunu nesip bolsa barıp näme ol? Nur Muhammed mi? Näme onuň ady? Nohrowasynyň ýigidi. Bolmaly şolam. Baran wagtymyz sorarsa wa surat çekip beren bir san neme bar? Hudojniki şoň neme? Şo sorarsa o ine sana. Adil bilemok dedi. Şu Nur Muhammed mi? Nur Muhammedow bir zat da Nur bilen başlayan nemesi var da ýadyma düşmedi. O şeýlerek bir ýagdaý bar. Illeşler soramaly, hemme zat soramasaňyz bolmaýar. Ol baydak meselesi misal üçün şu gün olan olsa şu gün baydak çıkarsalar onda ağlamayan surat olan ya da şekli olan. O manası yenesi yok ol baydak ama bilmensek da Alabaýyň heykeliniň manysyna bir aýdyp bersin misal üçin. Edil şonuň ýaly Alabaýyň heykeli näme bolsa türkmene berilýän taýýarlap hödürlenen baydagyň manysy şol. O bölmäň nemesi şu baydagyny götürdi. Bäşip Türkmenistan'da tire diýilen zat 5 neme däler. 500 var O yüzlerçe tire var. Her türlü. Diňe türkmeniň hem tiresi däl, beýlek milletleriň hem tiresi var o taýda. Hemmesininkini olaryň nemesi boýunça etmeli. Bölüm jurnalakdyr 5 göllärler. Bu ine KGB'nyň ýöredýän siýasatyny görkezýärler şo baydakda. Akly neme diýen düşünür. Böl edaret diýler. Böl ve dolandır. Edaret o. Berdimuhammedowlar Ruslary goldap Ukrainany näletläp ilat arasynda wagyz edýärler. Olara hem Gaga sudy bolarmy kan diýip sorapdyr bir illeş. Tribunal bizem o döretmeli. Bolýat onu soňky demelerde ýylalar. Bularym o zatlara da jogap bermeli bol. Olar yine yanlış bir näme var. Gaga gerekdel oňa yine altynasy tribunal döredilsiz. Yine şol ýerde jogap bersinler. Näme gerek onu başga ýerlere sowat etmek. Öz problemamyzy özüňiz çözüp öğrenmezdir. Gaga diýeniňiz öýem halkara bolýar, o ýerde ýa-ni Yok, çok kanunlaryň demeti şolara karşı gelýän deme de bu tribunal halkara demet hem gollar gerekli. Buna soňky sorag diýipdim de ýeneden bir sany alaýyn. Şu taýa soň jemläýeli.
İyileşler soňky 3 soru var. İçinden birini saýlajakken görmän wagtymız geçip bitti. Başka da işlerimiz var bugün. Ee, Şuýda bir hmm, ha. O partizanlyk hereketse başlasak bolarmy diýip sorapdyr partizanlyk hereketi. Siz yeter ki düşünün şu vatanın ütkömörlüğünü. O partizanlık hareketinden sonra o beyninizde ne? Şunun içinden partizanlığın içine salın. Beynin içindedir. Ähli nemäňiz uruşuňyzdan, jenjeliňizden ilk bilak düşünmelisiniz. O näme bolup ber? O näme etmeli? O näme üçin etmeli? Diýilen toraglar var. Etmeseň näme bolýar? Diýen şu zatlara düşünün. O geleceğiniz näme çağalara näme goýup gidýäňiz? O problemleri şudur şuna goýup gidjekmi? O bular nähilek ýaşamaly çağalar. Yani şu zatlara düşünen soň bu meselelerin çözümü gataň tapdyr. O şoňa düşünmän o bir zor bilen gurup berjek diýse de yani näme bolujak belli däldir. Bilen Eýranyň halkyna biri bu nedin o nedin diýen o. o. Ine aýallar şu moğolları ağdır ya. O siz Türkmen kahraman milleti olup yani İran'ın ayar gıylarıça da olup bilen o. Bu da utanç verici zatlar. Şoları atyarlarım. Bu tarihte ilkinci ezek ayarların nemesi. O 500'den uğrağı adam ölün. O. Onunla da nemeden oklar, fetheden oklar. O siz ne yapın? Utanç diýilen de adam vardır. Şeýlere. Soň bir ildeşimiz bir zat ýazypdyr, şonu okaýyn. Ýokum. Jemläli bugün. Täze ýyl arçalarynyň daşynda towşan ýaly diýip, towşan ýyly diýip, towşanyň heykeli bar diýär. Ýanynda da alawaýyň we goýunyň heykeli bar diýär. Mesaje seredin diýär. İldeşler ile alaway we goýunyň heykeli bar. Bu üstüňizden açyk gülüp görler ýa-ni. Utanç verici bu zatları o tarihte yani ne edip yazarsın ya utanman yüzünüz kızarman ama bunu yazmalı son bunu hem çağalarınıza da okutmalı öğretmelisinizdir. Ödüm şu kaldırılan meseleler 100 yıl bundan ön kaldırılan meseleler. 100 yıl bundan ön net şu vakti Türkmenler 1910 yıldan beri şu zatlara büyüklü düşünen eken, düşünen eken şu adamları yok ettiler. Son kalan 80-90 yılından şu arada dil yarman şuna getirdiler de. Inandırıcı ildeşler o pikirlenip bilýänler muny pikirlenýärler. Olar düşünýändir bu zadyň nähili agyrdygyny, kyndygyny. Ýöne şo düşünýänlerem bu hereket etjekler şolardyr. O pikir etmem. Düşünmedikler. Olaram hareket eder ýöne. O hareket edýänlere goşulyp hareket ederler. Şeýlere ýagdaý ildeşler o. Like basmagy ýadyňyzdan çykarmaň. O siz özüňiz üçin basýansynızdyr. Ýene de o gaýtalap aýdaýyn. O like bastykça videolaryň ýaýramagy aňsatlaşýandyr. Hem paýlaşyň, o paýlaşan wagtyňyza ýa gönümel neme diýensinizdir. O gorku diýilen zadynda gürrümnäme edemzok. Ýöne köp zat üýtgendir. 2 ýyl mundan diňe gorkynyň gürrümne diýätik ekrana çykanda. Indi onun hiç ýyl gürrümnäme edýändirdir. O gorku karşı tarafa geçedi, olar okýandyr. Karşı tarafa geçdi, şonuň üçin gürrümne. Olar sizden okýandyr. Olar gürrümne edýär indi şu wagt ýygnaklarynda gorkynyň. O siz edenzok, ýa-ni sizde gaty uly güýç bar diýene düşünüp bilseňiz.
Onda Cemile gel şu tayda. Sapara Bolýar, aydın. bolýar. Sağ olun. Bolýar. Sağ olun. Sağ Sağ olun. olun. Aa, Sağ olun. iyileşler sağ olun. Dinleyeniniz için. Hem Ya komentar umutlanmış yazanız ben için. bu da atlan çözümü katı antattır. Yani düşündüğün antattır. Onun için bilgi diye. Bilgi. Sağ olun onda. Sağ olun.